Salam hormatly vatandaşlar. Şu gün 31 dekabr hepdäniň 5-nji güni biz hemmämiz DWT Türkmen halky kanalyna. Hoş geldiňiz hormatly vatandaşlar. Şu gepleşigimi men Türkmenistanyň wagty boýunça saat 11 bolup barýa 11-iň ýary akşam ine şol gepleşigi ýürüte gurunýar. Türkmenistanyň vatandaşlarymyz birinji bolup gutlarýaly. Bir saat, bir yarım saatin dowamyny biz köp mihmanlar alas we şu mihmanlar öz bizim halkymyza arzularyny we gutluglaryny aýdar. Birinji bilen men size şu ýerdäki gelen mihmanlary prezentowat etjek bolýan. Timur Serkerde we Piotr. Piotr bizim vatandaşlarymyza sanalışyp bizim vatandaşlarymyza aýtjaklaryny aýdyp bilerdiňiz. Timur, söz sizden. Aziz vatandaşlarım, yetip gelen täze bayramlaryny tüýsükden gutlaýan, gutlamak bilen berkcan sağlyk, işiniz üstünlük. Gelecekde hemmämize täze Türkmenistanda buluşmak we ösürmek bize meseletsin. Sağ olun. Sağ olun köp. Indi men sözü Piotr'a berýän. Piotr, sizden bizim vatandaşlarymyza gutlajak bolsaňyz, salamlaşak bolsaňyz, ine söz sizden. Assalamu alaikum Mahruvan aziz vatandaşlar. Ana bilşiňiz ýaly biz täze ýylda gazanmakdyk ilkinji günni hemmäňize bagtly durmuş, maşgallaryňyza agzy berlik, jan saglyk nesip bolup täze ýylda täze özgörüşliklere nesip bolup täze Türkmenistanda adalatly, demokratik Türkmenistanyň dikeldi gurar diýen maksat arzu umytlar bilen täze ýyla gazanmakdyk. Sağ olun. Sağ olun köp Piotr. Hormatly vatandaşlar. Bizim şu gepleşigimiz aýratyn. Şu bir yarım saatda biz politika barada hiç gurulacak. Kim politika barada gurulsa biz duruzakşony. Biz diňe yetip gelýän täze bayramyň gutlulary we arzulary boýunça gurun ederiz. Men öz görevimde hemme Türkmen vatandaşlarymyza, dünýä türkmenleriniň hemmetine arzularymı aýtjak bolýan. Sizi yetip gelýän täze bayram bilen tüýsürekden gutlaýar. Gelecek täze 2020-nji ýylda, 22-nji ýylda goý her bir Türkmenistandy, her bir türkmen jan sağlyk we bagtlyk Allah Hudaýjan bersin. Goý her bir türkmen maşgala ahyry bagtly ýaşap bereketleri artsyn. Hemme maşgalalar birleşsin. Enatalar öz çağlaryna, çağlar öz enatalaryna maşgalaň ýaty bölegi aýal maşgala, erkek maşgala, aýal maşgala. Bütün dünýäde galan türkmen vatandaşlarymyz sagman öýüne gelip öz maşgalaryna gowuşup, öz maşgalalary bilen toýlar tutup, sadakalar berip, arqym, bagtly, azat, adalatly döwletde ýaşamany arzu edýär. Goý hemme bizim vatandaşlarymyz, dünýäniň türkmenleri täze ýylda köp üstünlikler gazanyp, Allahjan hemmäňizi saglykda saklasyn. Täze 2020-nji ýyl yetip gelýän 2022-nji ýylyňyz gutly bolsun hormatly vatandaşlar. Indi şu ýerde gelen mihmanlaryň ýürüte şertler we mihmanlar üçin her bir mihman gelenine ýa bir goşgy, ýa bir aýdym, ýa bir gyzykly waka, ýa bir şadyan, ýa-ni ýete kimi wakamy ýumur gurulun etmeli çoň. Ine Timur Serkerde. Size bir sorum. Siz ýa da aýdym aýdyp beriň, ýa da goşgy aýdyp beriň, ýa da bir gyzykly gülkünç wakany aýdyp beriň. Orşetde Türkmenistanda ýa başga ýerlerde dünýäniň künjeklerine şol wakalar geçen bolsa, bizim vatandaşlarymyza gurun berin. Söz sizden. Mikrofonuňyz açyk Timur. Men killäme bir näme gelýär, şol näme bir goşgy gelýär. Men awtoryň kimdigini bilemok. Men harby adam bolamsoň, patda kelemde ýanyp dur, men awtoryny bilemok şoň ýaşykda men şo anfuşunda galdy. Häzir şo anfuşunda barala. Men ýalňysdan bagşlay beriň. Men aýtjak bolar näde o? Derya tolkun yar
Olkunlori kalkan yar, şol deryanın kenarında mening batır polkum bar. Polkumuzun poştolyoni hatlar getir sonamdan. Hey hatlar getir sonamdan. Yine şu kupleti min ortada okan vaktında Ors rotosuna öğretip aytdım, orta şu aydıp nasıl edip sol generalın önüne geçtikler. Generala men çağırdı. Bu aydım näme bolýar? Ol näme aydymy diýip aýdan wagtynda näme bu dilim Türkmen marş aydymy. Ol biziň näme ruhumuzy galdyrýan. O bizi edermin hawa edermen aydan edermen Türkmenleriň aýtdylan näme goşulur diýip aýtdym az. Bu näme üçin türkmençe? Men aýtdym bärde Belarusça var, Ukrainça aýtýar hawa. O soň ýene belki dillerde aýrylypdy. Ondan üçin türkmençe aýtmagy diýip şoňly adakanda şoňla näme debada gitdi hawa. Ay bolýa gidiyor diýip aýtdym bana. Şunu ýadyma düşüp ben şu aýdaýdym dedim mesela. Ondan başga bilen zatlarym bar ýene soň geçen bäzi öz watandaşlarıma aýtdy, olaram aýtyp berätdim bir zatlary. Bolýa berekella Timur Serkerde, ine hakyky Serkerde biziň aramyzda gaty münasip öz halkyna, gaty watançy olanlar bardyr. Ine Timur Serkerde men şu sözlerini eşitip şol aýdym ýadyma düşdi. Türkmenistanyny aýdylýar şol aýdym. Men özüm kiçik bolanda ýangy mektepe atnanna 5-nji, 4-nji, 6-njy klasslarda ejem muallim bolansoň öýde bizde türkmeniň radiosy her wagt açykdy. O biziň diýişimiz ýaly tyňyl ýa-da şu ýaly aýdymlar bardy. Şo wagtlar şu aýdymlara üns bermän soň inni häzir ol aýdymlar gulumda başgaça ýanlanýar. Şoň üçin berekella Timur menem öz gözümde bir osça da ýa-ni aýdyp geçen täze şul gepleşip biz iki dille geçirer. Şoň üçin men orçça da aýdaýyn. Здравствуйте, дорогие туркменистанцы. Здравствуйте, дорогие туркмены всего мира. Уважаемые туркменистанцы, сегодня мы проводим специализированный эфир на 2 языках, на 3 языках, на 4 языках. На каких языках мы сможем объясняться, на таких и будем говорить. На сегодняшнем эфире мы специально проводим именно в это время, потому что сейчас в Туркменистане приблизительно 22 часа 37 минут. Через час 23 минуты будет Новый год. Мы начнем сегодня этот эфир вот прямо сейчас и закончим с поздравлением Нового года наших туркменистанцев, которые проживают в Туркменистане. У нас условия есть участия вот в этом эфире. Каждый человек должен сказать или стих, или же песню спеть, или же рассказать очень смешную историю, или необычную историю, которая с ним произошла. Или какую-нибудь историю, или анекдот. Я вот в свою очередь рассказываю тоже маленький стих, который, я считаю, мог бы понравиться нашим зрителям. Время сквозь пальцы песком утекает. Буднями мчатся недели года. Привычный уклад зимний праздник меняет, когда вокруг елки огни суета. Так пусть в эти дни волшебство приключится, магия праздничных радостных дней, и сказка к вам в дверь в тот же миг постучится, желания ваши исполнив скорей. Спасибо за внимание, дорогие наши зрители. В этом эфире мы будем делать некоторые звонки в некоторые государства. Если у вас есть желание поздравить своих друзей, близких, знакомых, сделать им сюрприз, вам достаточно написать номер телефона и имя. Мы постараемся позвонить. У нас здесь присутствуют наши другие гости. Я вам с удовольствием представляю Liberty. Liberty, hoş geldiniz bizim kanalımıza. Türkmen Halkı TVT kanalına. Şugün bizim yürütülüştürülen gepleşimiz bir söylem politika boyunca bolmalılar. Biz dine şadiyan, şu gelyen yetip gelyen Türkmen halkına bayramçılığını kutlap, yani nastroyeniyetini verip, şu Türkmen halkımızı bile 31 dekabrda 1 yanvar gelyen, yetip gelyen teadrin günlerine başlap arzularımızı aydasımız geliyor. Yine bizim vatandaşlarımızın sağlammış bilirsiniz. Liberty. Salamu aleyküm vatandaşlar. Salamu aleyküm Murad ağa. Gowmy adaýlaňyz menem sizi täze ýylyňyz bilen gutlaýan, size iň bir ýyly arzulary täze ýylda nesip bolsa, diktatorlykdan hem dinsap nesip edenden soňam bagtly
geljegimi de arzu edýän. Sağ olun. Biz politik hakkında gürleyemiz yok. Diktat hakkında düğünü gürleyemiz yok. Şoň için gayrat edin. Ine siz ştrafa düşdüňiz. Şoň için ya bir boşly, ya bir aýdymjagat, ya da bir gyzykly waka, ya da bir anekdot aýdyp beriň. Söz sizden. Aýdym var. Ey mektebim janajan, sana bolan süýgüýken, sen misli enim deyin, bakdyň maňa mehriban. Kitap berdim golyma, aýdym berdiň dilime, ýene öňe gitmege, ýagy taşdyň ýolyma. Indi şu hoş gelmişti, başka da yazmıştı. Bolya. Berekeli. Oğlum aýdyp berdi da maňa ýa-ni şondan. Sağ Bolya. Taňyr ýakyn köp aýdymyň üçin gaty şadyan aýdym men ýadymda mekteplerde aýdýak biz muny. Türkmenistanda da elbetde aýdýandyrlar diýip pikir edýär. Sağ olun. Inni bolsa men sözü ine bize goşulan Merdana berýän. Merdan. Hoş geldiňiz. Türkmen halky dewleti kanalyna. Ine men her günkü ýaly Türkmen halky dewleti kanaly meni eksploatiýa edýär. Men şu ýerde häzir alyp barjy. Ine söz sizden bizim vatandaşlarymyz bilen salamlaşyp bilersiňiz. Hoş bulduk. Salam aleyküm hemmeňize. Salam aleyküm vatandaşlar. Men görünýärmi? Men kameram açık mı? Kameran açık bolýan, garanty bolup dur. Garanky jaýda ya gizlenip ya da Yok, garanky jaýda men yorganyň altyndan aşaňdan çykdym burada. Ha, düşdüm. Ýöne kameramı açsam da görünemok, bilemok näme üçin? Bolýa. Onu ýollasyn. Biraz geç kaldım, geç koşuldum aranıza. Yok, onu tapalım. Mehmançılığa geldim, telefonu öden yatta çıkarıptım, yine izime gidip alıp geldim. Düşünükli. Biz yine bir yarım saatin içinde köp mihmanlar alıp, şoň üçin yine sizden bir haýyş var. Şol bizim gatnaşmamyzda her adam ya bir boş aýtmady, ya bir wakany urun bermeli, bir gyzykly, şadyan waka, ya da anekdot, ya da aýdym aýdyp bermeli. Yine saýlan, näme edip Valla yaman kıyın yerden tuttunuz ay. Absolut neyse bilemok. Türkçaydan bolmasa. Aýdyp bilmeseniz, onda siz Türkçe, ýa-ni Türk diline bizim vatandaşlarymyza öz arzuwlaryňyzy aýdyp bilersiňiz. Yetip gelýän bayram bilen gutlar ýaly, näme arzuwlaryňyz bolsa aýdyp bilersiňiz. Sesim gelýärmi? Sesiniz gelýär. Aýdyp berin. Hemmeňiziň häzir ýyl 2022-nji ýyl yetip gelýän düşümli ýyly bolsun. Maşgalaňyza azy birlik arzu edýän. Esip bolsa indiki ýyly Türkmenistanda belläli. Demokratik bir Türkmenistan ýurdumuzda. Sağ olun. Hormatly vatandaşlar, siz ine şu ýerde dogan gardaşlaryňyza salam, dogan gardaşlaryňyza gutlu sözlerini ýazyp bilersiňiz, men ekrany çykaryn. Mümkin başga halklar üçin bu düşünükliler. Ýöne mümkin şu ýerde provokasiýa da bardyr. Siz öz dogan gardaşlaryňyza ýazynyňyzda o ýerde ýa-ni MHM, gullugy, bizi ýazarlayan, bilen bolar aktivist diýip berse, olam türkmen halky, höküman suratda türkmen halkynyň arkasyna barmaly. Şolar size ýazarlar da ederler. Bir salihatlyca bir açyk ukyplyca ýazyp berseňiz, atlar aýtman, biz şonu ýa-ni höküman ekrany görkezler. Merdan ýetýä Liberty geldi. Hormatly vatandaşlar, inni menen bir anekdot aýdyn, ýöne rusça aýdyn. Sebäbi biz iki dil alyp baraly, gepleşigi. Ine rusça bir anekdot aýdyn. Bir anekdot Türkmen halkynyň Türkmenistanyň içinde bolýan zatlara bir ýakynlaş şol anekdot. Şoň üçin men aýdyp bereyim. Bir gezek один раз новый русский едет на Мерседесе.
Он проезжает поезд ГАИ, ГАИ его останавливает. Значит, постовой его останавливает. Он отпускает, значит, стекло свое, кидает $100, закрывает стекло и уезжает. ГАИ берет эти $100 и как бы смотрит на уезжающую машину, ну ничего не говорит. На следующий день, в то же время, утром, 8 часов 15 минут, опять проезжает этот Мерседес на большой скорости. Гаишник его останавливает, значит, постовой. Стекло правой стороны двери открывается, туда $100 бросает этот водитель, значит, $100 падает, постовой берет эти $100, честь дает, машина уезжает. И вот так каждый день, месяц, полтора, два, уже постовой знает, в 8:15, он даже не смотрит на дорогу, он просто выходит на центр улицы, машина останавливается, стекло отпускается, $100 бросается, он берет. И вдруг в один день он выходит, как всегда, машины нету. Он оглядывается направо-налево. Что случилось? Нету. Стоял, ходил. Весь день ходил туда-сюда. Нету этой машины. Денег нету. На второй день он опять выходит. Думает, ну ладно, заболел человек. На второй день опять выходит, смотрит. Опять нету этой машины. На третий день, четвертый, пятый, шестой, седьмой. На 8-й день в понедельник он, как обычно, выходит. И вдруг машина подъезжает, останавливается. Спускается окно, $100 бросается, он берет и говорит, постойте, уважаемый, скажите, пожалуйста, вы отсутствовали, что случилось? И оттуда водитель говорит, на Канарах отдыхал. И закрывает окно и уезжает. Значит, вслед ему смотрит постовой и говорит, вот сволочи, на мои деньги гуляют. Вот это анекдот, он больше подходит для Туркменистана. Потому что у нас вот на дорогах Туркменистана взятка считается как норма. К сожалению, очень много коррупции на дорогах, очень много коррупции в Туркменистане. Дорогие друзья, я перейду на туркменский язык. У нас есть гости, которые присутствуют сегодня. К нам подключился Сердар. Сердар, хош келдиңиз. Sağ ol Murat Kılıçoviç. Ey Mural diýseňem bolýar Mural Garagumly Serdar. Hoş geldiniz. Yine bizim şeklimiz boyunca siz bizim vatandaşlarımızı yankı öz butlap, öz arzularınızı ayıp bilerdiniz ve şol mavatda ya bir anekdot, ya bir gıdıklı vaka, ya bir şadiyan boş ya aydımcağı aydıp bizim vatandaşlarımıza öz söýgüňizi yankı görkezip bilersiniz. Söz sizden Merali. Sağ olun minnettar. Assalamu alaikum hemmelere. Esasan hem şu an yine de 13 minuttan güzel ülkemiz, cennet vatanımız Türkmenistanımızda bellenecek bolýan täze ýyl bayramçylygy bilen ähli halkymyzy, ähli vatandaşlarymyzy, ähli всем гражданам Туркменистана, которые еще верят в победу разума, которые еще имеют адекватное состояние во всех частях органов своих. Поздравляю всех с Новым годом. Hemen täze bilen gutlayan. Hani geçen yıllardan gelişi Allah her yıl arzu ediyes. Üçten puş diyenleri bulan üçüncüyümüze giriyes de üçüncü kışımız nasip olsa bilelikte aziz vatandaşlar yadınıza salayın. İnşallah bu son olur. Bakarı gelir bu kışın ardından. Buna inanıyas. Bismillah deyip çıktık yolumuza. Hani mazlumun Allah'ı var diyenleri zalimin zulmü hem uzun ömürlü değildir. Vakti kurtarar, günü gelir. Ememiz buna inanıyas. Ben size dünyanın Polşa ülkesinden, Polşa yurdundan salam aydiyana yukarıda baydık bilen görünen okmay. Ememize salam aydiyan. Tiz vakitte biz nasip olsa harekete geçecektiriz. Tiz vakitte harekete geçecektiriz. Murat Kılıçoviç'in amaytçılık siyasata girməliydi. Hemmemiz kutlayan Türkmen halkının ağzı birliğine hemmemiz inanıyas. Özümüze inanışımız yalı. Esası верить в победу, пол победы. Бороться и искать, найти и не сдаваться всегда были девизом советской молодежи. И пионеров, и комсомолов, и всех остальных. И ben Sovetski Soyuzu övüp duramak yöne diyecek kolyanım. Şol dövrde bizim içimize işleyen, aramıza giren, häsiyetimize oturan täze bir nesil düşünceli, aňy duruy, geleceği pikirlenýän, hemişe yurdumuzda gulala güllük toylu bolup duran yurdumuzda hem dama toy bolup durmasyny arzu edýär. Şu ýyl bizim hemmemize de nesip bolsa
Şo toya gatnaşmaklyk nesip etsin. Wahey, bagada boldy men ekranıma. Çıkış, bağışlan, mesaj gelýär ekran kapandy. Yok Türkmen halkı ağzı birdir, ağzı birliklerine devam ediyor. Tizara Murat Kılıçoviç kengurlar oturmayın. Rejim niyeçe yamanlık etse ediversin. Bir aktivistim Allah canına şükür Allah'ın özü qorap dursun. Haram tüyüne hem deyip bilmezler. Deyse kellesi bilen cevap vermeli bolarlar. Seredin prosta özünü nähil alıp barıp başlaýarlar soňky döwürde alıp barışlary özlerini absurdun öte gideni. Yani absurd diýmäne da oje anrak bir kelime tapmalı. Söz onun tapıp bilemiz artık. Всем спасибо, всем желаю Нового года. Я извиняюсь, что не могу в последнее время участвовать в эфирах, так как у меня есть некоторые вопросы, которые надо бегать, решать. И я думаю, что у нас, у всех, у граждан Туркменистана получится не только свалить режим в Туркменистане, а вообще уничтожить слово «диктатор» на территории бывшего СНГ в первую очередь хотя бы насип болса. Мы в это верим, потому что страдаем не только мы, страдают все постсоветские страны, к сожалению. И bizim hemmemize de Allah Teala'nın özü yardım etsin. Пусть нам поможет Бог в нашем священном движении. Спасибо всем за внимание. Murat ağa ben bir aydın ayt beresiz Ukraynaça. Aydın. Miral ştraf boldy. İki ştraf politika boýunça gürrünetdiň we aydym aýtmadym. Indi neme o çyrda taýar bol. Aydın Yo ben politika wady görmedim amca. Men aydym aýtmadım. Yok Miral aýtdy. Ha, onda men aýtmaýtmam. Onda men so Karokoydan kulçaydın aşk muzika mor so boz сопровождение музыка. Украин. Aydym aýtdy. Tamamata сол Совет Союза, когда была у нас Советский Союз, тогда были мы 15 языках песни пели, и мы этим демонстрируем, настолько мы сплоченные, настолько у нас было хорошо было, и разум народов, а потом все это распало. А сейчас надо вспоминать тех времен, когда мы учились в военное училище, и знали очень много языков, и тем более пели на различных языках. Поэтому включайте мне это, сейчас я начну. Спасибо. Ты казала у пиндильники, тем разом по привёнок я пришел к тебе, нема, підманула, підвела. Ты ж меня підманула, ты ж меня підвела, ты ж меня балагала, вела. Я казала у віторок, по силу разів 40, ты пришел, ты меня нема, підманула, підвела. Я ж тебе підманула, я ж тебе підвела. Я ж тебе молодого з ума разма звела. Ти ж його підманула, ти ж його підвела. Ти ж його молодого з ума разма звела. Ти казала у сирету предупряпан. Вот я пришел тебе, нема. Підманула, підвела. Ти ж мене підманула, ти ж мене підвела. Ти ж мене молодого з ума разма звела. Я казала у четвер, з ума разма звела. Я казала у четвер. Я казала у четвер, підем разом на концерт. Ти пришел, меня нема, підманула, підвела. Ты ж меня підманула, ты ж меня підвела. Ты ж меня молодого з ума разма звела. Ти казала у пятницу, підем разом по пічницю. Я пришел, тебе нема, підманула, підвела. Я ж тебе підманула, я ж тебе підвела. Ти ж його молодого з ума разма звела. Я казала у суботу, підем разом на работу. Я пришел, тебе нема, підманула, підвела. Я ж тебе підманула, ти ж мене підвела. Ти ж його молодого з ума разма звела. Я ж тебе підманула, ти ж мене підвела. Ти ж його молодого з ума разма звела. Я казала у неделю, підем разом на веселью. Я пришел, тебе нема, підманула, підвела. Ты же меня подвинула, ты же меня перемела, ты же меня молодого с ума разма свела. Я закончил. Berekella Timur Serker'de sen öňde barýan 2-1 häzirlikçe tüweleme beýleklerden. Yine bizim bir vatandaşymız tapmaça bize maslahat berdi. Ben okap bereyim. Murada
gün gören ýa. Murad aga, men bir tapmaça aýtjak. Kim bilmesek, ýolka görse, bukulup maşin görse, topulýar. Bilin bakalım kimdi? Ne fikirleriniz var? Gelin Gayı, men aýdaýyn şu gayı. eger Awuza aýtdylar. Aydın Piotr. Neme? Gaýyşnik. Gaýyşnik. Kim bilmesek, ýolka görse, bukulýar, maşin görse, topulýar. Gaýyşnik. Bu gaýyşnik Yolkamış, eger gaýyşnik yolda bolsa howo diýip ýazyn. Okey. Başga berse barmy? Neme türkmençe lawaydymyzda şunu var, yol hukuklyk hereketiniň yol hukuklyk hereketi gözegçiliginiň işgary söz. Ha, düşnükli. Bolýar. Biz dowam ederiz. Häzir Yerin indiki nowat men molayyn eger Hani Piotr söz sizden. Menem tak bir gün berde Russiýada başdan geçiren günden beri birinin kam ihmançylyga bardym berde orus oglup neme Joramka diýende soň ol öýüne bardym, girdim, zat etdim, soň paka dedi, naharda taýar bolança otur dedi. Telewizor görüp otur. Telewizor otur dedim, häzir nahar taýar bolýar dedi. Soň meni telewizor görüp oturýan, ýani telewizorda reklama gidip durdy. Neme Blendamet, neme diş pastany reklam etdiler. Bizden başta gelen wagtymyz rusçany bilemez, maya tvoya ne понимать diýen soň neme eger şol neme bilen zubnoy pastaly ýusaňyz kareyski derdi ýa-da. Menem demetdim, gördüm, baktym, kareys näme ka olar diýen soň ýanky ortadan soradan şol reklam etýän şol zubnoy pasta ýusaňyz kareyski derdi. Kareysler ýek görýän şol kareys milletini natsizm ýa-ni diýsem ýanky aýtdy, bul diýär o kareysda etek kareysdi. Onday bir ulakan birek neme kareys gitse ýok bolsa meýle diýsem ýok diýär. Kareysda bul diýär kareysdi diýişde peýda bolýar diýär, ýanyny madda diýär. Soňka ýanyny bakteriýa diýär. Şunadiňiz diýip umyt Howo düşündik. Kareys sözüni howo. Kareys bilen kareys sözüni ýanky rus dilini bilmesen çalyşyp bolýar oňdan. Howo. Berde amana mir. Hormatly vatandaşlar, ine Türkmenistanyň täriýine 2 minut galy häzir. Men ine her ýerde bir gysga 1 minutlyk söz berýän. Bizim vatandaşlarymyzy täze gelýän bayramdan kutlarýardy. Ine men başlaýyn. Hormatly vatandaşlar, häzir edil 1,5 minutdan täze bolar 2022-nji ýyl Türkmenistan wagty bilen biz hemme türkmen vatandaşlarymyzy, hemme dünýä türkmenlerini ýene örgedek täze bilen kutlaýar. Biz size birinji bilen jan sağlyk arzu edýär. Ikinji bilen ömür wagtlyk, üçüncü bilen azatlyk we adalatlyk. Saçaklaryňyzda naharlar dökülüp, öýüňleriňizde bereket artyp, köçelerde toýlar tutup bagty ýaşan hormatly vatandaşlar. Täzeňiz mübarek bolsun. Ýetip gelen täze diňe gowulyp getirsin. Indi söz ine Timur'a berýän. Timur, aýtsaňyz. Ine bizim bir vatandaşymyz güngörden bir goşa aýtjak diýär. Men şonu okap bereyim. Ayaz baba gelsene, yol kamyzy görsene, bir goşujuk aýdaýyn padarkasyk bersene. Ine şu ýaly ýadyňyzda bolsa ýolkalar bardy. Türkmenistanda 31-den 26-syndan başlap ýanwaryň 10-na çel ýolkalar gidýärdi. Dворец Pionier'da hemme ýanky klublarda,
hemme vilayetlerde geçýär. Çağaçyklar baryp şöýden padarka alıp gelýärdi. Mandarinler, apelsinler gıttı Sovet Soýuzyna. Şol şokoladlar gelýärdi, ortadan gowy şokoladlar ýadynızda bolsa. Şol wagtlar bir çağ wagtlarymyz. Häzirki çağlar elbetde hemme zady görüp, ýa-ni dünýäň umumy ýaşaýyş derejesi kaldy. Şoň üçin hemme zatlar görýär. Timur, bizi eşitýärmi? Hava eşitýär, men mikrofonumy atkuçam, atdaýar, poýtum men у меня не слышно. Ine täze bilen gutlap berdim. Ine häzir rovna 10 boldy Türkmenistana täze başlady. Gaýra Türkmenistan vatandaşlarymyzy gutlap berýärsiniz täze bayramy. Boldy. Aziz vatandaşlarım, aziz halkım, sizi tüýüş sörekden yetip gelen täze bayramagyna tüýsen gutlaýar. Gutlamak bilen size bir can saglyk, işiňizde üstünlük, durmuşynızda bagtly, agtyl bir, arasda bolup ýaşamagy hemme arasda bolup ýaşamagy isleýän. Gelecek täze Türkmenistanda, gelecek täze Türkmenistanda bagtly bolup ýaşamagy hemme fikirtini isleýän. Sag bolun. Sag bolun köp. Piotr, ine şul pursatdan peýdalan tizem ýene bir gezek eýýän täze ýyl düşen Türkmenistan döwletine giren, Türkmenistan döwleti täze ýyla giren 2022 ýyla giren döwletiniň watandaşlaryny gutlap berýär. Mene şu pursatdan peýdalanyp täze ýylda kadam basdyk. 2022-nji ýyl Barselona kadam basdyk. Gel bu inşallah bu täze ýylym 180 gradusa öwrülip bolup duran zatlar Türkmen halkynyň bu görýän bütün dünýäde gynanýan nemeleri bolup geçen zatlar 180 gradusa öwrülip korkunç düş ýaly bolup geçip gitmegini arzu etýän. Goý bu Bars ýylynda Bars ýarlar topulup bu diktaturaňyň soňuna çykyp öz watanymyza, öz türkmenlerimize, öz awray mertebemizi gaýtaryp alar diýip onanýan we umid etýän. Hemme täzeýiň gutly. Sag bolun. Hormatly watandaşlar, Alaýtada Türkmenistanda ýaşaýanlar, täzeýiniz gutly bolsun. Şul täze 2022-nji ýyl size diňe gowuluk bersin. Allah jaglaja. Ine şu ýerde gün gören biziň watandaşymyz öz garyndaşlaryny gutlajak bolýar. Aşgabat we Mar vilayatynyň bütün garyndaşlarymy men adymdan gutlap berin diýip haýyş edýär. Ine biz siziň hemme garyndaşlaryňyzy gutlaýar, täze bayram bilen hemmelerinize canlyk arzu edýäris. Timur, men size bir sorum bar. Şul çağlık bolanna, şul täze bayram bolanna näme diýerdiňiz, näme geçýärdi? Siziň ýaşlygyňyz bilen men ýaşlygyň epohalary açyk bir ütköşkrak boldy. Näme geçýärdi? Ine biziň ýaşlyklarymyz ýolka 20 ýaşyndan 26-dan gatnap başlaýardyk. Mektepde ýolka bolýardy, aýalbagy gelýärdi, padarka berýärdi, onu öýe getirýärdik. Ondan ol Aşgabatdaky dwarets pioner diýdi, ýa-da başga ýerlerde ýolkalar, enatamyň işlerine ýolkalar bolýar. O ýere baryp gatnaşyp, o ýerden goşguda adaýdyp, ýani padarka alyp gelýärdik. Bir şagalanly şoul geçýärdi. Siziňki näme geçýärdi? Ören doğru öden bir soru verdiňiz we häzir şu aýdan wagtymyzda ýaş wagtymda şol ýolka, näde bayramlarda ýolka näde geçýärdi şolda hemme zatlar geldi, aklym aýlandy. Şol wagtlar biz ýaş wagtymyzda aty şokulany geçýärdi biziň men säjinde şäherde men owada doldum. Men owada dolanyň üçin şu Terke raýonynyň Atanawa owada dolanyndan soň men her wagt ýaş wagtymda owada geçdi. Şonda owada ulakan bayram bolýardy. Şo nämede mekteplerde ulakan näme ýolkalary näme biräp zaýdyp, şol ýerde her türlü aýdyp tapmaça aýdyp şol aýyzaý bize şol näme konfet berýärdi bize şo wagtda biz aýdyp bersek mesele. Ýa goş gaýt bersek konfet jagal, padarka jagal berýär şo wagtlar bar. Gatlyk gyzykly geçýärdi o. Görüş bolýar şoýda bir türkmen görüş bolýar şo ýaş wagtymyzda. Soň öýe gelemizde şo täze ýylyň öňünden biz taýarlyk görýärdik şo ýaş wagtymyzda. Men 6 ýyl dowulmady, bir erkek dowulmady. Iň 8-nji men bolasam men iň kiçikim idi. Sonda öýdäklerim bary şol
täzeler näme dep şol näme şoňa garaşyp şoňa täzelik görýärler ýa-da. Mesela kagazlary, mesela bizde o wagtlar belki ýolkany bedemeni köp tatır bolmasaň, ýolkany paxta bilen bedýärdik soň, ýolkany şol nämede ýa-da kazangaçyn belki kagaz bolsa, köne titratır olup sonra kırkıp sordan yürüte bir näme dep şo gaýçy bilen kırkıp sordan şolary takıp olary şo ýolka bilen şolary bedýärdik hemmetine o. Ölemiz hem atly öz elimiz ýetýär şunu ýolkany. Hemmetin öz işi var şu ýolkany bedäp soňa taýýarlyk göredik şu ýaş wagtymyzda. Soňmasa şol wagtlar apelsinim bar getirýärler şol apelsinin şo inämesi ýazmyçça apelsin, mandarin soň isi ýazmyçça soň şol Karabayev diýip şo bir näme bardy, Karakum diýip bir orsun bir nämesi, oňa tur şokoladlar bar, şo wagtlar olar getirýärdik o näme dip. Hawa, bir şo goşa etdiler şo wagtlar bar şo hawa. Hatta kız kleçete bir ýaş wagtymyzda. Benim üçin şol hälem şu ýaşym dolan kelse ýene şol ýaşy görsem diýip pikir etýän. Hatta kız kleçete bizim ýaş döwrümizde şo näme täze bayramlary. Sağ olun. Bolýa, sağ olun. Köp sağ olun diýeniňiz üçin. Ine Piotr, sen bir başga ýaş adamlaryň başga epokasyndan sen Sowet Soýuzy görünärsiň biz ýaly. Biz Sowet Soýuzyna 60-njy ýylda dogulup, ýani 91-ne çelli ýaşap hemme bolup geçen zatlary öz ýani gatnaşyp öz duýgularymyz bilen ýani bilip şol zatlary. Siz o zatlary bilenlersiňiz. Ine sizin döwrüňizde kiçikak ýaşak bir 8, 10, 11, 5 ýaşdan 11 ýaşa çelli täzeli bolany näme geçdi sizde? Näme ülkeşikler boldy? Näme ýadyňyzda çağlyk wagty? Sağ olun, şu sözüme geçmekam, Bayram Türkmenim Toraya diýdi, menim giýecek bolan diýdi. Efir gatnaşyk bolan diýdi. Başlan eşitmedim. Bayram Türkmen bizde şu efire gatnaşak diýdi-de. Ruhsat berdi diýdi. Gelsin. Men näme silkandım boldy. Bizne biz o altın asrın altın nesilleri diýen ýa goşadyrlaryň içinde atlandyrýarlar. O bizim bu täze ýyl maşgala bayramy bolan üçin şol dogan garyndaşlarymyzla toplanşyp her ýyl birininkide atamdan bir doganyňkyda berilýärdik-de. Bir ýyl mysal üçin bizim öýümizde indiki ýyl başga doganyňkyda şeýdip tymtaşamyzda berilýärdik, ýollarda aýlanýardylar. Ayazbağı var mı sizde? Yani inni Türkmenistan'da ayazbağı demek yani bir hilep yönü ayazbağı var mıydı? Geliyor muydu? Ya o zatlar eyyam tuturdu mu? Sizin vardı. Vardı. Yani her köçeden ya her 2-3 köçe bir ayazbağı olup biri aylanıyordular öylere. Evet. Soğuk bir paylaplar. Paylap. Yönü klublarda yani medeniyet caylarına oraya konsertler yok, orada atlar yok mu diye. Aynı doğru aýtsam yok. Onyalı klublardan açan bar görmýärdim şonu. Täze finansakda soňky ýyllarda kan işlerini oklar zatlar. Monýalda bidenýärler. O orada klublar vardı, medeniyet klubları. Şo ýerde klubun eýesi vardı. Ýürüýte şo ýerde ýani animator ýani her konsertleri ýani artistlerle şonu gurmaçylykly geçirip zat edip ýolklar gurmap zat edýän adam vardı. O zatlar ýapyldy diýýär. Men ýalňyşmasam. Ine bizim vatandaşlarymyz gatnaşak bolýar, bizden tek mihman köp gelmeli. Bizim ýani gepleşigimizde. Häzir men kim gatnaşak bolsa sylky iýeren, siz giýip bilersiňiz, problema bolmaz. Hormatly vatandaşlar. Hormatly vatandaşlar. Ine 2020-nji ýyl adam atdy Türkmenistanyň, Özbekistan, Afganistan döwletlerine, ine İran döwletine täze adam atdy 2020-nji ýyl.
2020-nji ýyl şo ýerdäki türkmenlere gowulup getirmeli. Sebäbi şu häzirki Türkmenistanyňky kynçylyklar inni guturmaly. Bu zatlar gaýdyp gelmeli Türkmeniň başyna. Gaýdyp şunu ýalatdyr düýünden bolmaly. Şu men esas arzum ine Türkmenistanlılar bir topar wagt 30 ýyldan bäri wagt geçirip öz bagtly durmuşyna barman, öz bagtly durmuş gyrada durup şoňa el ýetirlikli ýa-ni mümkinçilikler bolman kösünip gelýärdir. Nesip bolsa 2022-nji ýylda biz öz bagtly durmuşymyzy, bagtly ýolumuzy alyp öňüňe inşallah. Timur, men bir sorum bar size. Ine häzir Orsetde täze bayram näme geçýär? Şagalyny geçýärmi? Ya-da öňkü Sowet Soýuzyny ýaly, ýa-ni şagalyny geçmän, ýoşadan şu Orsetde de ýatdym şolatlar. Men dogry aýtsam şol näme şol. Ol bärde täze bayramlary obычно bärde öz semýasynda öz näme öz öýünde geçirýär, öz dogan ardaşlary, öz doganlary bilen birlikde bir öýde geçirýär. Taňmata öňkläne daşarda hem ýerde bilelin, hem ýere açyk dur, ýene ütüşkürük şo Sowetlerden bäri ütüşkürük basýarda hem medat var. Şoň üçin eğlencelerden bir şart doğurur, belki yürüte näme yürüte kafeler etýär, yürüte korporativ oňaryp etýär, ütüşkerler bar, ýene aslında bärde şu öýde, şu nowgoda öýde geçirýär. Hepkim öz maşgalynyň arasynda öýde geçirýär. Ütken zat ýok, ýene şu havremende näme, şu ýyla görä näme de, şu wagtda görä edilýär şu näme, hemme wazifler zatlar bar. Ýene bärde bir ütüşkerler bar, ýene şu musulmanlar bar, olary nämeden okar? Birlik geçen okar. Doğru. Doğru, musulman döwletlerimin belläni ok sebäbi bizim kalendarymyz, musulman kalendarymyz başga ýyllar. Yani wagt deňmeden ok. Indi biz Sowet Soýuzyny ýaşap, öwrenip, indi bir häsiýetimiz däl bir şul özümiziň köpden bäri gelýän bir gatnaşan bayramlarynyň biri bolýar. Türkmenistanda da häzir bellenýär şu bayramlar. Öňden galan bayram diýil ýa-ni. Yani bizim däp desturumyza deň gelmeýän, ýöne öňden bäri gelýän bayram täze öň bir Sowet döwletini bir topar milletden arasyna ýaşap bir aýratyn bayramlar bardy. Ýürütülýär. Täze 1-nji may, ýa-ni 17-nji oktyabr men ýanşymasam. Şu ýaly bir belli bayramlar bardy. O bayramlaryň bir hoş tarapy bardy, gowy tarapy bardy, kim taraplanmady. Ol çäreler. Ýöne täze bayramy, ine täze täzeň gadamyna basyp adamlar öýlerini täze planlar, täze sahypany açyp üýt köşklere galşýarlar we üýt köşkler bolar diýip bul bir belli bir bayram. Şoň üçin muny unutmalym diýen. Ýöne doğrudan bizim dinimizde deň gelen ok. Ine bärde Fransada adamlar täze bayram belli, ýöne esasy bunun bayramy 24-den 25-ne çeldi. Yani İsa Peýgamberiň ýene diýilen wagty diýilýär. İkinji ýerek diýilen wagty, ine şoň üçin bärde ulu bayramlar geçýär şo günleri. Ýöne täze baram bir beýle kiçirak bayramlar ýalyp geçýär. Ine men şapkam boýunça sorag berdiler. Hökümet işgärleri, uly wezipeli adamlar şu şляпа ýerdiler. Bunu ýöne şляпа, o şляпаdan tapawdy. Sedin. Bu şляпа ýürüte festivallara ve karnavallara gatnaşmak şляпа. Türkmen ýa-ni öňkü şляпалар ýaly tapawdy ýok, ýa-ni akantowkasy we ýürüte bayram akantowkasy. Şoň üçin ol diýeniňiz ýaly ýöne bu şляпа karnaval şляпasy. Laytada Bayonda, ýa-ni Fransanyň Günwatarın aşağına, ýa-ni aşağına Günwatar tarapda Günwatar tarapynyň raklarynda bir ul bayram bar. Özü 15 gün ýap gelýär. Şol dünýä adamlary üçe şöyle men bilemok näçe milyon adam ýöne ayak basary ýer ýok. Bask diýýär, şol Ispaniýadan, Portugaliýadan, Fransadan
İtalya'dan hem yerden adamlar üyüşüp şeýle bir şagalanma bayramçylyk bolýar. O Rio de Janeiro'daky ýa-ni festival ýa-ni bir ul festival. Ine şo ýerde şu ýaşlyapa şo ýeriň edil belli bolýar. Şo ýerde şuny esasy 80% geýýär şo ýerde. Başga ýerde geýýär ýöne o ýerde esasy korrida ýa-ni ökülleri teadorlar öldürýär. Ine şo ýa bayramlar bolýar. Ay bir topur dürlü bayramçylyklar bolýar. Apelsin zynşýalar ýa-ni ay bir topur üýtgeşikler bolýar. Mena gatnaşdym şo ýerde ýa-ni geçikdim, gatnaşdym ýöne ol meşhurlar o ýerde durýarlar. Köp adamlar şo ýere gelýär, gidýär, şeýde bir şaglanma bolup geçýär. O wagt gerek. O wagtda gatnaşmak üçin. Indi Piotr, men size bir sorum var. Ine beýle watandaşlarymyz gelmäke, sizin tarihiňizde bir gyzykly waka bolanmasa, ýa-da üýtgeşik waka bolanmasa, aýdyp bilersiňiz. Bizim halkymyz bilen, bizim watandaşlarymyz bilen paýlaşyp bilersiňiz. Aýynda gyzykly waka ýa-da düşürmezde. Men hazır geçirýän öz üstümden. Bolýar, geçirseňiz ine Timur Serkerden sorýan, Timur köp ören adam, köp ýerde bolan adam, bir gyzykly wakaňyz bolsa aýtyp berseňiz. Dolayısıyla sonra doğru verdiniz. Şu yardım uçtu. Son şu demede yardım uçtu. 94. yılın mayında, 14. mayında bu neme Türkiye Akademiya kursa giden vaktinde sonda İstanbul'a baran vaktımızda yardım uçtu. Türk dili bizim dilimizde mengizyen yöne köp dilleri, köp zatları bizimki dengelen ok. Sonda yardım uçtu. Min yaş oğlanları story koyup 30 sanak yaş oğlanımızı bir yetkinçik oğlanımızı story koyup şöyle şu palasda durum vaktımızda bir kapitan girdi, Ertur üstümen deyip, şu gelen vaktında merhaba dozukla deyip de, son öyle ki bizim neyimiz, bizde dozuk demek özüm bile neyimiz dozuk demek o. Dozuk demek bizde onun çağısı değil o. Türkiye'de olsa şu dozuk demek neyimiz çağılar bitti, salam çağılar deyip de. Son o böyle ki oğlunun bağlı yüzü kadar saydıp, senin enin dozuktur, senin planın ve yo bu öyle de biz handurun için bir Azerbaycan'a bize perivod etmedi şu yazmış şeymen. Şu köp dilleri, Türk'ün köp dilleri bizim kadar dengelen ok, yine şu ne doğru tesiriyle köp dilleri var. Mesela ettiğinde et oluyor, et olunda it oluyor da olsun yani. Şu her yazmış işte. Ama mesela yine bir neyme var. Son sol neyme varında, sol yukarı okuva neyme de varında, ortaya yukarı okuva neyme gelimde şunda yaman üşedim yedi. Şu Thomas'ta üşeptim özüm. Her yazmış üşep ağırdı. Ağaçlar var. Bizde pasyana Thomas var. Bizde ısı yılacak. Hava. Ağırda görsem sol neyme bir tükle kursantları ılgat verir. Hava. Benim geldim. Bir izme kaydasım geldi şu var. Yazmış şu. İzme kaydasım geldi. Girsem kam içine giymesem kam deyip şu kellerime şu atlar geldi. Yaman katı soğuk verdi. Thomas bile olacak o da kışına helek verdi deyip. Hayran altım. Sonra öğrenşip sonra gülesim bile, sonra bir hepte geçmeyen sonra öğrenç gittim şu atarız. Sonra da önemli öğrençtik ova. Sonra qarda suat düşünüyorduk ova şu atarı. Şu atarı men kelime geliyor ova. Her yerinin her yurtta özünün önemli var da. Olar Türkmenistan'da cıda bilen oklar. Biz anada cıda önemli bizim için kıyındak düşüyor ova. Şu atarı men yadımız şu. Şu Türkiye varamda son Ortay'da varam aslında ova. Yine Ortay'ını biz azrak bilecek Ortay'da varamızda yine bu yıl içinde şu 4'ü 5'ü okuyadık biz. Bilen Türkmenimiz hem de attık şöyle okuyup birden bağıram. Şu atlar kelime geliyor okuyan diyorumuzda. Yani şöyle sen şu da atlar sen Türkmen ya sen neymi diyen yoktur. Hem de bir garayazlar, hem de bir siret yazlar şu atlar. 92. yıllarda 91. 92. yılda gurun veren şu atlar. Sonda men Gatimin nämetdim. Geň altyn şolda
Men Türkmenistana geldim. 1-nji ýylda şöyle mesela şol nämede her 6-njy gün nämede diskoteka bolýar hawa. Orhydyra bar hawa gelip diskoteka ýerler hawa. Şöyle was oýnar hawa. Biz ömrümde 1-njilik gyýdy elimine tutup görüp şo was 1-njilik oýnap görüşmüş şo. Ortada hiç adam däl hawa. Şonda gülkünç pikir ýazma gelýär. Ýa-da gaty açyk aýdyp bermeýän o zatlara ýa-da gaty şu ýaba göçür şeýle prikolar op şu zatlara wa. Ondan sonra öyle arada gitmişim de aýdyp berdim zatlar arada inşallah. Ýa-da hem adam bilmek gerekler zatlar var. Sağ olun. Olur, sağ olun, köp sağ olun. Menin bir gyzyk waka aýtyp göreýin, ruhsat berseňiz. Ine institutda okuýardyk. Men Pal institutda okuýardym, ýadyňyzda bolsa. 6-njy mektebin aňyrtynda çyrçyk owasy bardy. Şo ýerde ýa-ni 4 korpus bardy. Şoň bir korpusy architektur gurulşyk bölüminiň korpusy. Biz okuýardyk. Şo ýerde inni bizim gruppalarymyzda erkek oglanlar atdy. 90% bir kysanygy da. Sebäbi gyýlar esasy ekonomika bölümlerini okuýardylar. Beýlik bölümlerini okuýardylar. Ýöne geologiya, geofizika bölümlerini. Bizde gurulşyk bolan soň inni diňe bu düşi alkaş taraplar da inni diňe erkekler. Inni şöyle okuýardyk, näde diýerdik, menim kantamolum ýolbaşdym. Näme bolsa da molimler klasy ýerimde bir üns berýärdiler. Ondan soň şöyle starosta bardy klasy. Prikliçke diýerdiler. Ondan soň bir zat bolsa maňa diýerdiler, sen bir seretip goýdylar zat. Menim student o wagtlary beýikler ýaly. Inni oğlanlar yankı oyun oynadıp klas yankı şu okul klasında safe vardı. Ulu adam var yani. Ay bir kişi daha jolda olunmadı. Yaman oğlanı şonu salıp prikol edip yaptılar. Ini yapsak bir alan ini Molimerli yankı jurnalar torap başlattı atma. Ini hemmemiz gülüp ölüp yatıyoruz. O düşünün ok neyem bunu size? Son sapap da näme çydaýdan ok näme bolýar ýa-ni bolýa temana aýdyp başlady ýene onun beter bolýar. Ay bolýa temana işletiňler daway jurnal ýene barlar diýip ýene aýdýa şol adama ýa-ni İsanbayev diýip ýene geldi bolýan ol adamam siftyny gyrýar. Men berdi diýip olum ýa-ni molimam bir ýaňlanyp gidýär da bir ýerden eýe düşünen ok niýde diýip ýa-ni niýden gelýär. Ondan her klassa ýokurda ventilyasiýa bardy. Şu ventilyasiýadan aşagyna bak gıýgyrýar. Ey ýuwaş bolun diýip. Biz ondan meter ýykyp gülýär. Soň ýene gelip ýene adna aýdýar, ýene aňardan gıýgyrýar. Ýene alap şwabranlar ýokurýar. Ýuwaş bolun diýip. Biz ýykylyp ýatýarys. Ondan maňa ýüzlenýär. Sen näme sen ýa-ni kandymaň ýolbaşdy. Fakultetde näme bolýan, näme bolýan, näme bolýan. Muň bir gahar gelýär. Ondan yine terden yani o kapbaşı yine şolada var ya yine ol men nerede Serdar aç diýip gıýgyrýar da yani düşünen o ılgap barıp kapyny aç ya kapynyň arkasyndan gıýgyrýam kady. Ay garaş 15 minut öldük şöyle. Ahir men bir oglan aýtdym bak aç şonu bolmasa hem maskara bolýar. Yani seyf açsa içinden adam çykýar. Molimum diýip siz 5-nji kursda bunu ýaly bir seriýoz diýen adamlar diýip ýa-ni ay muňa düşündirdik. O oglanlar oýnadyp siz açyk ýer geldiňiz şoňjyn aç bilmedik diýip aýdaýdyklar. Şeýle bir gülkünçli boldy oýun. Ýa-ni hälim ýadymda kellämde şu ýaly molimum üstünden bir prikol tutuldy. 5-nji kursda ýa-ni Pal institutda okanlar, gurulşyk bölüminde. Hormatly vatandaşlar, bize köp adam goşuljak bolýar. Näme goşulyp bilýäni, goşulyp bilmeýäni bilemok. Sebäbi ine ýazýarlar adam köp diýe bize 10 adama çyl albilýär. Men şoňu düşünemok. Näme üç adamda ýa-ni stop bolýar. Görelany beýlikler gelmeli. Egerde gelbilmeleri onda problema bir efirmada problem var. Piotr inni doğrudan sizin ýa-ni ýaşlyk wagtlaryňyzda bizim ýaşlyk wagtlarymyz ýaly şagalyňyz geçmesi sebäbi näme bolsa biz Sowet Soýuzyny ýaşadyk. Bu ýerde yaman köp ýa-ni yaman köp çärler bardy. O çärlerin gyzykly çärleri. Mysal üçin ine men 10-njy klasda okuýakam, pardon, 7-nji 8-nji klasda okuýakam, dворец pionер batýardym.
Dwares Pionier'de ol bir pionierlaryň ýa-ni medeniyet öýü-de. Şo ýerde bir topur muzikalny grup bolar, ýa-ni tank grup bolar, avet modelni beýle gruplar bardy. Molny pes teatryn gatnanda. Ine şoňa gatnap, şo notalaryny tüýräp, şo ýerde ýa-ni depede gatnap gördük, akordeonda da gatnap gördük, bayana da gatnap gördük, gitarada da gatnap, gatnamadyk adymyz ýok. Şo ýerde ýürüte festiwaller bardy. Ýa-ni ýylyň jemlenen wagty şular konsert berýär şo ýerde. Şo konsertler akşam abiyetden soň başlap giýje 10-lerde oturýardy. 10-lerde ýadymda birinji nomerli trolleybus gatnaýardy, 6-njy metron üçin. Giýje 10-de gelýärdim men 7-nji klasda. Ondan soň gelip uroklarmy edýärdim, rad edýärdim. Şol ýaly ýa-ni günlerim şagalanly. Bir tarapdan sport, bir tarapdan medeniyet, iki tarapdan hem ösýärdik biz. Onu bizi barıp mecbur eden adam ýokdy. Sizin ýaşlyklaryňyz şol 6-njy klasdan 10-njy klasa çeli näme ýaşlyklaryňyz geçdi? Ýa-ni şoňa gyzykly geçdim ýa prezidentiň çälerini gatnap ýa-ni başga bir ülke şart bolmadymy? Piotr? Aýnda ikisinden hem oldu. Gyzykly geçdi. Bir ýöne edil sizin Timur Serker'de ülkenin gurulma yarışına diyarı o derecede de indi biz altın atırda doğulduk da bu 20 atır. Şoň üçin altın atır bilen kömüş atyryny näme tapady bar diýene soň prezidentiň alna da öňüne de çykýardy. Bir gezek özüm şaýady boldum. Bir sanymy, iki sanygy bir Thomas pasynda çykarmazdy prezident öňünden. Näme şoňa beýniňden geçip durýan yssydy da 50 gradusmy anamam ysy boldy şoňa. Gönü beýniňden geçip barýan. Şonda bir gyz maşgala bolmaýar, ýalňyşmadan esnen agyp ýykypdy. Soň muňa nemeler tiz kömek maşynalary geljek bolsa, jaňa etseler ýollar ýapyp bar ölmez diýip ýalňyşmadan ýalňyş bilen şo ýogaldy bolmaly, ýogaldy. Şoňaly nimelerden başdan geçirdik. Bizde näme bir takel zat etseň, sene edil ki uly jenaýat eden ýaly näme zat edip näme teksen sustum masyatlar, mysal üçin mogalimler bir zat ise bizde şoňaly принято da öňe bardan aýtyn özüň bir zat eden tiňle diýip çar tarapdan taňa o demir golda bildirilen ýokdy. Şoň üçin ana bu daşary çykyp bärde edil 180 gradus başgaça da bäri çykyp näme başga kisloroddan demal ýany. Hawa. Dogry, soňky 30 ýyllar dogrudan bizim vatandaşlarımızın çağları, yani çağlık vaktları altın atır deydi, yeni bir atır deydi. Dime prezidentin siyasetini giyiptik, yani çağlık olmadı. Bizim çağlık vaktlarımız futbola da gatnap gördük. Nastolny tenisi gatnap görüp, nastolny tenisde dağı yarışlara giýje gatnap, hem okuyadık hem gatnaýadyk. Onda şundan kickbox, boks, gara şu gatnamat kılatlarımız yok. Öýdäki enatalymyz oturdan okdy. Oturtmasa da ýa-ni köçen oglanlar gelip ýör futbola gidýär. Ine olar forma ýa owdun forma ýa näme şortlar. Menem gidýän ýazylyp şöyle forma berilýär, ylgyan, utýan zat edýän. Oglanlar bilen gidýän, gelýän. Odan başga bir ýerde men dep atýan diýip köçede dep çalýar bolýan. Menem atnaýan diýip gidýän. Beýleki bir goňşym, dostum akordeon çalýar o. Ejemem şol akordeonu men ýazjak bolup akordeonu ýakgaýt oňatmaýardy. Gara hemme zady ýa-ni gatnap te mümkinçilikler bardy we açyk gyzykly, açyk ýa-ni ukyp bardy, istek bardy. Häzirki ýagdaýda oglançyklar köçelerde, dağıtlarda hafır ýa-ni mejbur ýagdaýda gidämizler, internet, TikTok ýa ýene beýle zatlar hiç hüvüsleri yok başka zatlara. Sebebi ine her misal için Pioneer Dwares'te on adyny çalyşyp şo ýerde ýürüýte
internet boyunça okuwlary çağırуу üçin, ýürüýte montaj üçin, video montaj ýa-da audio montaj ýa-da film oňarmak, avia modelini, texniki bir topar gyzykly zatlar et bolýar. Täze çağlar çekerýär et bolýar bolýan. Gynansak da bizim döwletimizin oň siýasatyna giren okşanatdyr. Ine şul ösen adamlar gelecekde Türkmenistany mundan beter ösürerler. Bu gaty wajyp zat. Şoň üçin bilimler, höwürler, hünärler berilen ok çağırykdan. Mümkin ol gelecekde bir uly depçidi ýa gelecekde bir uly muzykantdyr ýa gelecekde ýene bir zatdyr. Şol her zada gatnap öz höwürsini açyp öz hünärini tapyp eýýäm ýaşlykda belläp bilýär şu zatlar. Neştaýda men ýere gelende bir zat belläp geçsem, bizde şunýalyk diýhin nemelerimiz bardy. Men bir sınıftaşym bardy özüm. Munyň daýlarynda genetik nesilden nesile geçen nemeti fizik, matematikde. Yankı 6-njy, 7-nji sınıflarda muallim inde şol algebra geçirip başlana muallimiň çözülmeýän nemelerine şunýaly oturyp nemet ýa-da bolmada kellesine magyrtmady. Şol çykýan muallim men şu neme deýin diýip. Şu 2 osma 2 ýaly edip çözdiňiz muallimler hem haýran galýar. Ene şonýaly nemelerinde neme ýok da golda ötüş şolara neme perspektiwa ýok da. Ene men özüm inde 1-nji sınıfa baranda 1-nji 6-7 ýaşda bardyk da bildir. Köpeltmek tablitsany şu 1-nji sınıfda hemmäni öwrendim. Nemeler ullarym geň görüp zadet soraýady. Bizde zehini ýaşlamyz bar, ýöne olara neme etmek gerek da goltky berip şolara göterden geni nemelerimiz bar. Ene öz doganmam bizde öz doganmam şol şahmat oýnamany öwretdik. Şu 5-6 ýaşanda ullara mutýady nemedi. Şonýaly neme ýok da olar hiç şu duran ýerinde durýar, ýokary gidip bilmeýär. Ýa sen gaty bir ökderek bolsaň sen hiç kime gerek da otay seni aýryp ýalan. Şonu dogry belläpsin. Doğru. Ine ol ýadymda men owaly geldim. Kakam lageri berýärdi, penýer lagerlara. Gecem kakam. Ondan şo ýerde 2 ay bolup 3-nji aý owaý berýärdiler. Ýani owada hedir edip, suwa düşüp, eşek minip, oýun bakyp, mal bakyp bir hedir edýärdim. Ýani düğün çök bilen, pomidor bilen çörek alyp gidip taýanda, dwaýurny jiglerim bilen gidýärdik, ýani doganlarym bilen. Hedirlik bolýar, çölde ýadymda boksçy oglanlar bardy kolhozda. Ýaman boks edýärdiler. Häzirden uzatda ýitdi. Owalarda klublar işlänok, owalarda ýani sportiwny klublar ýa-da hünär nimeler işlänok. Diňe pul kekirdik, ýani planlar, hökümetiň planlary. Hiç şart ýok. Ine biziň gepleşigimizde iki täze adam geldi. Birinji Musa, hoş geldiňiz. Bizi eşitýärmi Musa? Salamu aleykum. Eşitýärmi meni? Eşitýär. Aýdyr. Salamu aleykum. Amerika'dan Musa hoşundi. Burada. Ine häzir Türkmenistanda eýem täze. Siz indi Türkmenistanyň watandaşlarymyzy täze bilen gutlap bilerdiňiz. Ýöne Türkdäki watandaşlarymyz intek täze gadamyna basanok. Bağışlaň Muradaga men biraz börde Bolu. Men sonra goşular. Onu çelli eger gurla bilmeseňiz suwda berene söz berýän. Suwda beren bir bizim watandaşymyz ine şul gatnaşma, şul efire geldi gatnaşmak üçin. Söz sizden aýdyrym. Eşitýär sizi. Salam vatandaşlar. Sesim gelýärmi? Sesiňiz gelýär. Gatyra aýtsaňyz gowy boldy. Hemmäňe ýalkymly salam. Düşümli, ırtgarly, döwletli ýyl bolsun. Allahjan daýjan diktatorsyz ýyl bolsun hemmäňe de. İnşallah. Benim bir goşk aýdyp beräýin nekece. Bir 2 top boýadymy düşýär galiba. Aydın. Baş üstüne. Yani жди меня, Гошкин Ады. Жди меня, и я вернусь. Но только очень жди. Жди, когда наводят грусть желтые дожди. Жди, когда снега метут
Жди, когда жара. Жди, когда других не ждут, забыв вчера. Жди, когда из дальних мест писем не придет. Жди, когда уже надоест всем, кто вместе ждет. И yadıma düşen o gün. Gıyt kakşol ken aytyadık şu koşkuları. Olur. Katkovi. Onun yanı tapmacaydıptım, sonra verdim size. Ava. Deme. Yol koverse bu kullar, maşin verse topulya, gayışniklara prikol için çıkarılan tapmaca ol. Düştüm. Ol hakiki bizim vatandaşımız cevabını verdiler onu. Gayişnik, polis, medise deyip doğrudan şolaken. Gatov. Yine kutlayan bari yılınızı, tədi yılınız velet. Düşümle ırsallı, devletli yıl olsun. Allah can. Sağ olun. Hudacan beyik Allah'ım Türkmen halkının yüzüne gülüp baksın. Sağ olun. Çok sağ olun. Bizi hormatlap efire geldiğiniz için vatandaşlarımıza burada asobinle size de Ullokan Tanrı yakasına aytyan her zamanım aytyan işiniz yolunuz açık olsun ağam. Tanrı yakasına. İnşallah. Hem memnun olun. Türkmen halkı için etyan aladalarınız inşallah rovacaksın ağam. İnşallah. Hem memnun rovacaksın. Sağ olun efire geldiğiniz için. Sizem tədil bayram yetip gelen bayramını kutlayan hem de doğun kardeşlerimiz Türkmenistan'daki yaşap gören doğun kardeşlerimiz birinci bilen can sağlık arzu edilen şoları, ikinci bilen ahir baxtlı durmuşu eline alıp arqin adalatlı, azat devlette, azat terkid edip, azat yaşasın deyip yine arzu ediyoruz. Ullokan sağ olun efire geldiğiniz için. Filanınız için Allah'a yalkasın. Sağ olun. Sağ olun. Çok sağ olun. Timur Serkede siz berde mi? Hova men berde. Sizde yem təzil mi? Bizde təzil hova. Tuğulma. Onunla təzil mübarek olsun. Size de təzilde köp üstünlükler. Birinci bilen can sağlığınız. Allah can Hudacan köp sağlık versin. İkinci bilen baxt durmuş versin. Ve Türkmenistan'a dolanmak ve Türkmenistan'a doğun kardeşler bilen toylar tutup sadakalar verip adaletli bile ağzı bir bolmamızı arzu ediyen. Sağ olun. Timur Serkede. Ben bir sorum var size. Yine biz yaşlıkta Sovyet Soyuzu'na yaşap yani 6 asırda yaşlamız geçmedi, baktığımız işledi. Baktı durmuş gördük. 6 asırın baktı durmuşunu Allah can Hudacan bize köp görkezmedi. Yaşlamız onunla geçmedi. Yine siz yaşlıkta neyemle meşgul oldunuz? Sport mi ya medeniyet uğrundan muzika mı ya yeni vırdat mı? Sebebi o vaktları bizim enatalarımız boş koymayadı öydü. Yöne boş yatırmayadılar. Hökman bir da katnaşıyadın ya da dostlarını seni çağırmak gidiyadi. Umuman vaxtımızın köpüsü daşarda ya da orunlar bilen ya da klublarda geçerdi. Yani sportiv klublarda ya krujoklarda geçerdi. Siz neyemle meşgul olmadınız yaşlıkta? Men yaşlıktan benim şu eşeğe minip koyun vaxtım, mal vaxtım öz mallarımızı koyunlarımızı bakıyordum. Öye gelsek so yazda kirmek geldi kirmek kurçuk var adname ipek kurçuğu. Şu öyde yazmaçça ipek kurçuğunu takladık. Yeti saat 7'de turmalda yaprakları doğrap berme hemme yeti turyadık sol kim cüce seyretmeli, kim mağaları seyretmeli, kim mal bakmalara gitmeli, kim şu tavukları seyretmeli, kim şu mal yatağı araştırmalı. Sol hava bizim biz 6 yıl doğan bir ekip doğan ilk semen hava. Şu atlar yardımımız şey hava. Her yaş vaxtımızda biz neymet ya. Sonra biz yaş vaxtımızda köçe olup görüş tutuyorduk. Neymet. Şu mal bakmana gidemezde yeteden akşama da görüş tutuyorduk Türkmen görüşünü hava. Şu bizim hobimiz şu hava. Şuna da hava. Şu vaxtda sen açıyan aksim elimizde bir neymet bir nan jağaz, nämede yağlıkta nan jağaz, soň içinden pomidor jağaz, soň meywe alýatyk ýalmazda. Şeýdip mal bakmaga gitýärdik o şöyle am derýän ýakasynda bolam soň
amdelen arasında malak ýadyk biz. Ýyzýädik o. Soňra şol bizde bir däp tesir vardı şu amdelen arasında ýaşan yetkinçeklerin arasında. Şu 14 ýaşymyzda baramyzda şol amdele akyp duran suň içinde şol amdele içinde şol näme bolýardy? Näme diýär şoňa? Tu näme teras tu näme dip tegerek näme? Hawa şol şoňa böküp şu suwa şol näme waronka böküp şu waronkaň atyna näme dip çıkmaldyk şonu adam yüz çıkmalı. Şunu etkiledik biz var şeyler o. Şeyler risk etkiledik o. Yöne bizden hiç bilmeden karşım bulmadı. Hem yetkinçek olup geçtik o. Şeyler biz hava son kaptalmada yazmışçı qawun qarpız ekiyadlar o biz barıp qawun qarpız näme edip sorasan berjek bilen orlap alman onu türedik daha o şey o. Orlap alamazda şu izimizden yazmışçı birlik yaz çağı vaxtımızda näme bir 9-10 ýaşlamyzda barıp orlap gaýdamyzda izimizden şu nämesi ýese tüpen bilen o duz alıp biziň ýerimize atypdy o şo. Ýadyp gaty agyrýar zat. Günläp şol oturup bir hawa. Öýdä bata şu ýerimiz hawa şo. Şeýle biziň ýaşa şo oğlan ýerine atyp birek tarpyldatyp atyp hawa. Şu häzem ýadymyzda galy şoň gaýdyp şoň gawun orlamana baramyz. Ende ol küspüş duz atýar diýip hawa. Köp batlap agyrýar diýip. O barmadyk şo baramyz şo näme şo gawun arkyna. Hezi uledik, yağın toklu tutup ova, balık tutup, yaplarda balık tutuyorduk ova, biz öylemiz, balık, öylemiz koruyu yedik ova. Akta meydanlarda ot yığınıyorduk öz mahallamız için, yağın tokları tuzak kuruyorduk ova. Bizim yaşlığımız ova, geçen sonumuzda yine bir näme zat vardı, şul näme edip, öylemiz näme edip, yara oňaryp ova, şo tappançy dedik ova, şul nämeni. Ýembre näme dip şoň içine gurşuny goýup tappançy etýärdik o ýa näme de sesli ýar da bilemok. Bizde näme diýip tappançy etýär. Karbit goýup ýar. Hawa bir hawa şeýlip karbit goýup bilem şu näme dedik balyk awladyk şo wagtda ýaşlabyzda hawa. Ok ýa etýärdik. Ok ýa näme velosiped spis näme dip şoda hawa şeýlip. Şu ýaş wagtymyzda gaty gyzyk geçdi o. Gyzyk geçdi ýaş wagtlar bakymda. Bizim üçin şäherli oglanlar bizim üçin bir arzudy. Ýani o wagt şo ýerde balyk tutup eşek bakyp, eşege minip, ýani eşek arabaga minip oturup edip goýun bakmak, dur bakmak. Ay bir hede. Bizde şodan bazamady. Eşegimde alma bardy, nar bardy. Gelin olary eşege minip diýip şeýle, o eşege şeyleri bet. Aýtlar, eger de şu bir eşegimde bir 5 gün turup gitsek, men sana bir 40 saat yumurta berjek. Öyle mesela yumurta, şu näme tok ketek. So müdür ol iş yapýan adamady. So bir çağırýar da o. Soň öyle bir şey. O adam öyle bir ýaşly adam bir so wagtlary 40 ýa 45 ýaşynda badyr o. Bizim oğlanlar näme? Bar bir eşegim ýas. Takymda olamasa, ninjis so nirde bir näme daş bolsa, nirde bir şeyler bar. Ýa-da koda şoň üstüne ýady. O etip taşýady o. Soň o şeýle bolsa içimizde şonu ýeňen bolmady, şonu hemme gatýady eşekden wara. O üçin her wagtda çağırýar şo. Ýat olaryp çağırýar. Aram ýykylyp turçy gatýadyr o. Ýene maýyp bolmady, urlan bolmady ýene. Tarapyny näme, eýlen bir günde topur sepden geçdi o. Gaty gyzyk geçdi bir ýaşlykda. O, soň o da ýene näme çalýardyk, akordeon çalýardyk, akordeon çalýardyk şunda. Öz küçämizde akşamdan oturup arıp akordeon oýnaýar, biri näme gitarada oýnaýardy. Krujoklar açyldy, tutar krujoklar vardy. Hemme krujoklar işläp durýardy owamyzda. Menem öğrendim şu näme bilen akordeon oýnayan, adam pianinoda oýnayan azakan aýdym aýtýan ukrainça, orta, o gerekende İngilizce aýtýan ýene. So näme dip, o şeýle gyzyk bolýardy şo wagtlar. Şol ýaşda galan näme şol görüşler, şeýle ýaşanlar hem häzir bize näme ötüyor, her bizde ýüze çykyp otur, o gerekli zatlar sor ýaşlygymyzda. Ondan soň gerekli zatlar.
Sağ olun. Doğru. Sağ olun köp. Yine bizde täze mihmanlar peýda boldy. Bizim yazıcymyz, neşriyatçymyz, bizim şahyrymyz, bizim jurnalistimiz yine Akbet Apara. Hoş geldiňiz. Salam. Yine salam hem men men sesim barýarmy? Bir sesim barlaýyn men. Ses barýarmy? Gülýaly var ya. Yine söz size berýär. Yine Türkmenistanyň eýýan Türkmen halky täze ýerine gadam basdy. Türkmenistan'a kadını eýen täzeli ýaşap ýörür. Biz izah alýar şolardan. Şu welek gaty Türkmenistanyň izah alýar. Gynançakda. Şol size söz berilýär. Ine Türkmen halkyny gutlamak üçin, arzularyňyzy aýtmak üçin kyn görmen bize aýtdyk. Salam gadyrly ýyldaşlar, salam eginleşler, watandaşlar. Biziň häzir her gaýtymyz bir ýurtda Türkmenler. Bundan 30 ýylyň şu zatlar göz öňüne getirmege mümkin näligiňi Türkmenler hem şu emigrasiýa gitmekde edilbeýlik halklar ýarlygyny görkezdiler. Nirede şol ösen döwlet bar bolsa, nirede iş bar bolsa, nirede gowy bilim, okuw, saglyk sistemasy bar bolsa Türkmenler hem şol ýurtlara aralaşdylar. Özüm bir men şu daşary ýurtlarda gören bir geň hadisa, amma geňem däl ol, umumyň tersine şu Türkmenistana şoňal dälligi geň. Türkmenler hemme ýurtlarda öz başyny sarýarlar. Şu bir ýerde kanun işleýän bolsa, şu ýurtlarda Türkmenler gaty gowy başyny sarýarlar. Düzgün tertip bar bolsa, adam hukuklaryna hormat goýulýan bolsa, Şwetsiýa bolsun, Norwegiýa bolsun, Türkiýe bolsun, Amerika bolsun, şu hemme ýurtlarda gowy başlaryny sarýarlar, öz haklaryny alýarlar. Türkmenlerdiň bir ýurtda öz hakyny alyp bilen oklar. Olam Türkmenistan. Sebäbi näme? Düşnükli. Türkmenistanyň adam hukuklaryna hormat goýulanok, onuň hiç ýyly düzgün tertip ýok, kanun işlenok, konstitusiýa işlenok. Şoň üçin Türkmenler şu Türkmenistanyň öz haklaryny gidirýärler. Şutadan gelip çykýan bir netije bar. Olam Türkmenler demokratiýa taýin däldiýen adamlaryň özleri demokratiýa taýinler. Türkmenler taýin. Men onu şu Şwetsiýada ýaşaýan näçe ýyllar boldy, 27-28 ýyl bolup barýarda. Şu ýyllaryň içinde men terjimesi bolup işledim bir adamdan 15 ýyl. Şonu gördüm. Türkmenler taýyk gelenlerini öz hak hukuklaryny talap etmäni başarýarlar. Şoň üçin men Türkmenleri şu neside eýýän ýankym radyň aýdyşy başlanan 2022-nji ýylda Türkmenistanyň demokratik hukuk döwletini döwletiniň gurulmagyny arzu edýän ýylleşlenme. Sebäbi ýanky aýdyşym ýaly men öz gözüm bilen gördüm. Egerde hukuk döwleti, demokratik hukuk döwleti gurulsa, düzgün tertip ýörese, Türkmenler üçin şondan gowy döwlet hem ýok, şondan gowy şert hem ýok. Şoň üçin gelin gadyrly ýyldaşlar, şu başlanan ýylda 2022-nji ýylda öz ýurdumyzda Türkmenistanyň demokratik hukuk döwletini gurmaga gatnaşalyň. Ol iş 5-3 tane, 10 ya 100 tane adama başardýan işdel 40-50 adam, 100 adam oňa diňe ýol başçylyk edip biler. Guramaçylyk ýagdaýynda edip biler. Emma galan zatlary halk köpçüligi özi eline almaly. Halk köpçüligi aktiv bolmaly. Hiç kim öýüne oturmaly. Mawtumulay diýen men her bir Türkmeniň gowy görşýäli menem şu mawtumulyň goşularyny gaty gowy görýän. Mawtumulla bir gowy setri bar. Diýseler atlan mert ýigit ot şeýner sırtlan ýa-da sırtlan ýaly bolar diýe. Ýöne şu setrin Yusuf Admon şonu başlasaragam düşündirýär. Mert suwlugyny çeýner sırtlan ýa-da ýani suwluk bolanyna Türkmenler şol atamynenlerini bir telpek var da, şu telpek atçap barýaka şemalyň badyna kelleden gaýyp gitmediligi üçin şu edil harby adamlaryň häzirki döwürde eňeňiň aşagyndan şu çek ýaly şeýle daňyň bolşýaly Türkmenler şu gadim wagtda suwluk eder ekenler. Şeýle telpegi suwluk bilen saklar ekenler. Suwluk diýilýän bir teletinden ýa ýüpden edilýän şol telpegiň kellede berk oturmak üçin uruşda, söwüşde atçaplanma edilýän bir neme. Şo mawtumulyň diýäni şol eken, Yusuf Admon, professor Yusuf Admon şonu şeýle düşündirýär. Men diýjek bolýan adam bolsa, şoň birinji tetirine üns berýän.
Diýseler atlan mert ýigit ot şeýler tırtlan. Şol atlan bolsa, mysal üçin edeli gelmişi demokratik ýurt guralyn, döwlet guralyn Türkmenistana diýip millet köçe çykanna hiç kim öýde galmaly. Ana şu mawtumlyň wesiýetine uýsak, onu gaty gowy boljak. Şu il halk bir işin başyn tutanna bu kulp ýatmaly öýde. Ana diňe şonno bir iş edip bolýar, şonno bir zatlary goparyp bolýar. Onuň inhanni maňa öňdenim Murat Şagranna şu nemeni mawtumullan gurbanlar ediden, öýünden, bappa gökreňden, goşulardan okap beräýän diýip paýş etdi-de. Şonu ine menim ştaýda bir mawtumulyň juda bir kiçiwünli adam bolanyny, şeýle beýik dany şahyr, emma şoň juda kiçiwünli bolanyny görkezýän bir goşuýny okap bereýin. San bolsam, zam götürüp barıp ýetdim bir babdan, hırka geýip il içinde san bolsam, tün içinde barıp Beytullah tapdan, zar ýyglayan sahyplarda hun bolsam, Abu Saud, Omar Hayyam, Hemedani, Ferdowsi, Nizami, Hafiz Perwani, Jalaluddin Rumi, Jami Ulmani alarynyň ýanyna men hem kän bolsam. Damganyda ýören Ustad Nowayi, Çar Diwanı Ferhas Şirin Zıvayi, Zahireddin Bahir, Babur, Mizan Öwdani gaşlaryna barıp men mejnun bolsam. Okuyup bildim Sadi'nin men bostanın, görni azap Hakani'nin medaýyny, ister men Şahnama, Sakın Amani, Halif Omar bilen Süleyman bolsam. Salaman Afsali serhoş eýleyip, Behrem guru tutup mehtuş eýleyip, Azadut döwläni bir guş eýleyip, Abu Mehfuz Kızıl Aslan Han bolsam. Men efirde başla. Kan ýylan Farsda galsa, Ali Mümin Abis demde deň bolsa, Zünnun barıp Rüstem zalada ortalsa, Rüstem'in derdine men derman bolsam. Galin Eflatun'a ýolun görkezip, Davud Osman bilen Ali ürküzüp, Kuvat pederi Hosrawyny gorkuzyp, olar diýgen bilen din iman bolsam. Arbalet goluna ey magtummuly, Rüstem'e isgenler hiç tutmaz ýoly, ne bolsa bilgeýsen ilat hyýaly, dertliler alanna men Lukman bolsam. Ştaýda şu goşgusunda magtummuly, şol özüni diňe men ýaşy beýiklen ýanyna bir san bolsam, men şoňa da razy diýip şeýle özüni kiçiwünni neme diýe alyp barýar. Onuň şu inni mawtumulyň şu kiçiwünlüğini türkmen edebiýatyna ýöreden ýene bir şahyr bar. Olam biziň söýgüli şahyrymyz neme Gurbanazar Edi. Şu Gurbanazar Edi'niň kiçiwünlüği hem şu şeýle ýokary derejede. Sebäbi şu ýanky pikir derýasyna akyl gämisiniň goşusy bar. Men şu Türkmenistanyň Alqaýdan 78-nji ýylda satyn alypdym şu kitaby. Gurbanazar Edi'niň ölünden soň çykan ilkinji doly bir tomlugy. Şunu pikir derýasyna akyl gämisiniň bir poemasy bar. Şonu edil şu ýanky mawtumulyň ýanky kiçiwünlügi ýaly Gurbanazar şol özüni mawtumulyň şäherdi hökümini şeýle nime salikatly alyp barýardy. Ştaýda bir men gowy görýän hetrim bar, häzirden tapsam şonu okap bereýin. Onu nime diýýärdi? Mawtumulyň şaýlar için şäýnegin ýuwup süpürmäge hukuk kazantam diýe. Nime Gurbanazar Edi şeýle mawtumulyny beýige galdyrýar. Mawtumulyny beýige galdyrmak bilen ol özüni şeýle beýige galdyrýar, belentlige galdyrýar. Sebäbi diňe şeýle kiçiwünlü bolup, kim şeýle kiçiwünlü bolup biler? Diňe beýige adamlar. Kiçijik adamlar hemişe özlerini gaty uly saýýarlar. Emma beýige adamlar özlerini hemişe juda kiçiwünlü pesbel alyp barýarlar. Sebäbi mawtumulyň şaýlar için şäýnegin ýuwup süpürmäge hukuk kazantam diýmek üçin gaty belent adam bolmaly. Gaty akylly, gaty zekinli hem juda şeýle beýik düşünjeli adam bolmaly. Käbir Sowet döwründe käbir
şahirler şeýle bir derejä baryp getdiler, özlerine göwnleri ýetdi. Özlerine mysal üçin aýdaly, menden beýik şahir ýok diýen ýaly şoňaly tetirleri ýazdylar da. Emma neme bolsa, Mawtumuluň öýüdi bolsa, bir basgançak bolup galmagy hemişe kaýyl bolupdyr. Şol kiçiňlik ýoly diňe beýiklere mahsus bolýar. Inni ştaýda eger Mawtumulun nemeden nähili soraňyz bolsa men öz başardygymça jogap berjek bolarym. Ýöne bir näçe tetirleri okap bermekçi şu ýanky pikir derýasyna akyl gämsin diýen paýamasyndan. İngrik çöktü ay derenin üstüne, dağ başını ot alıptır bulutlar, senin gözün demin düşen jülgeler, bahar meylisinne serhoş bolupdyr. Mahal uzyn giýje dümtünüp, ahir yetenimde halas ýer daňa, ey arazy, saňa soraw berýärin. Senin daşlaşýanmy, barýanmy saňa? Gep bu ýerde rifma bowunna da däl, ýogsa dün ýüregin beýnisin ezip, täze rifma gözlänne bolsa, bugun sadan gözlegünne ezidir. Gep süýjü owazy akymda da däl, her kim dowam edýär saýlan ýoluny, ýok, başga ulurak bir mesele bar. Söýýänmi, söýüşündek türkmen ilini, onun ýaýlyg bilen sahralaryny, dağlaryny, jerenleriň balasyn giýewçilemäge haçan geýer diýip, şol gyýlan kakyan süýjülälesin. İskenlerin düýşüne de girmedik. İçi bereketli binalaryny bir ajap sözlemiň ýüzlenmesi de howaly minaralaryny. Ýazgar meni şu zatlary söýmesem, söýmedigim, harladygym käriňi, öz ilini söýüp bilmedik kişi, söýebilmez materikleň baryny. Ine ştaýda görüşüňiz ýaly Gurbannalar Ediýew biziň Sowet döwründäki ýaşap geçen iň beýik şahirimiz şu. Bizde gaty gowy şahirlerken Kerim Gurbannapez, onuň häzirne bir-birden olaryň atlaryny sanak geçer. Şeýle gowy şahirlerimiz boldy. Atamrat Atabaýew, Nowatly Rejepew, onuň ine biziň öz döwürdeşimiz Türkeşen şahirlerden Bappa Göklen, ine oňam kitabyny men ilkinji gedek ştaýda Şwetsiýada özüm çykardym bu neşriýatyna. Ine onunam käbir goşular okap bererim. Şu adamlaryň hemmesi Mawtumullan Gurbannalardan sapa galyp şeýle uly şahirler bolup ýetişdiler. Hemem şolong şu kiçi öwnülük ýoluny dowam etdiler. Inni şu watany söýmek barada da Gurbannalarym şu goýan nusgasy bar, Mawtumuluň goýan nusgasy bar. Öz ilini söýüp bilmedik kişi söýebilmez materikleň baryny. Diýmek sen eger öz ilini, öz ilini söýüp bilmeýän bolsaň, sen beýleki milletleriň, beýleki ýurtlaryň söýüp bilmersiň. Şu setirler men hemişe ýadyma düşýär. Daşary ýurtlarda, mysal üçin şeýle adamlara duşamda, ay Türkmenistanyň bir ýurt bowamy, Türkmenistan bir Türkmeniň bir halk bowamy, ine hakyky beýik halklar. Olar mysal üçin aýdaly nemisler, ingilisler, fransuzlar, ispanlar diýen ýaly. Ine hakyky ýurtlar diýen ýaly. Dogry, bu ýurtlar Ýewropaň ýurtlary, Ýewropa ýurtlary ören baý, ören bir karar ýurtlar. Ýöne şu ýurtlary şonlar ýaly derejä ýetirmek üçin bir näçe asyrlap şu ýurtlaryň adamlary jan çekdiler. Telim gedek revolýusiýa etdiler, gowlaň etdiler, öz hak hukuklaryny aldylar. Öz ýurtlarynyň döwletleriniň ykbalyny ele aldylar. Inni biz öz başymyza düşdi häzir. Bizem şeýtmeli. Bizem şu ýurtlaryň adamlaryndan, halklaryndan göreli alyp, öz ýurdumyzda bolan söýgüýimizi, hem bütün adamlarda bolan söýgüýimizi şu öz ýurdumyzdy dikeldip, şol mysalyna görkezmeli. Inni eger ruhsat bolsaňam men ştaýda Bappa Göklen bir Sowet döwründe juda meşhur bolan bir goşgusyny okap berjek. Bappa Göklen Sowet döwründe muny uzak ýyllar boýy gadagan etdiler. Hiç wagt Bappa Göklen Sowet döwründe bir başwetin bir kitaby çykarylmady.
şol kitabyna ilkinji gerek ýankaýdyşmaly ýol mowuşun ganatyny diýen at bilen şu taýda Şwetsiyada men çykardym. Günneşir ýadyna. Sebebi dost dökmünni bappa göklüň ýadygarlygynyň öňündäki öz borjumy ýerine ýetiretim geldi. Şahyryň öňündäki borjum elbetde on kitabyny çykarmak, on eserlerini halka ýaymak. Şondan başga wepaly dostluk şondan ýokarda bolup bilen o. On dine onu öweniň bilen ýa dine nemedeniň bilen adyny tutanyň bilen iş biten ok. Şoň eserlerini ýaýratmaly halka. Men başardygymdan şol işem etdim. Hanni tavet döwründe şu öz sesi gadagan edilýäkä, senzura hemme taraplaryň bappanam gadagan edýärdi. Meňem goşulamy eserlerimi gadagan edýärdi. Ine biz ikimiz hem şol birinciden goňşy ýaşaýardyk, ikinciden hem başardygymyzdan öz hak hukumumuz üçin göreşýärdik. Ine şol goşuy. Söz bermeňizi sorayan, hak söz mandatdyr her kime. Söz vermeňizi sorayan, hak söz goýmaz öz erkiňe. Söz vermeňizi sorayan, söz neşterdir ötüp bilýän. Söz vermeňizi sorayan, men bir habar yetip gelýän. Söz vermeňizi sorayan, men bir hak söz diýilmeli. Söz vermeňizi sorayan, diýgir dilim halkyň dili. Söz vermeňizi sorayan, hak söz ören gerek bide. Söz vermeňizi sorayan, sözler köne, ruhum täze. Söz vermeňizi sorayan, ine şey diýip özi şeýle joşun bilen okardy. Känýedek bappa neresten öz okumagyny, on goşularyny dinlemek maňa da miýesser etdi. Goňşy ökümünde hem dost eginleş galamdaş ökümünde. Onuň men şu Sowet döwründe bappa öklen mudama diýen ýaly şu nadan adamlar barada tankydy pikirleri aýdardy. Men şoňa diýir şaýat şu nadan adamlary, okuwsuz bilimsiz adamlary halamazdy. Onuň bir gedek ol şeýle goşu ýazdy. Ine şo goşuýny men şu kitaba girizdim. Nadan nazrar eger çörek yetse agzyna, edenetdilik eder, emel yetse ağzyna. Hasapsız zat yok herne, ansap barn yazarmış, erksizlikde ejizlen, azatlykda adarmış. Bir laýyk tapylmaz, ne beýlesen adam zat, horluk hem hedil vermez, meslik berer, köp azap. Anhanny pikirede otursam, bappa neresi barıp şu 80-nji ýyllarda şu zatlary öňünden gören ýaly şu goşuýny, nadan diýen goşuýny ýazypdyr. Sebebi şol kynçylykda ejizlen adam azatlyga çykanyny azya diýip, şonu azar hökman diýip, şonu öňünden görüp şeýle gaty gowy şonu beýan edip bilipdir. Indi men öňümde bir näçe gowy kitaplar bar. Yine de arasında maňa goşuk diýip söz berseňiz, onda men şu şahirlerden şiir allanam, bappadanam, Gurwanalardanam, Seýdiden delillenem goşulary okap bererim. Häzirlikçe onda men söz gezegini size geçirýän ýene-de. Sag bolun. Bağışlan, sesim açmandır. Sağ olun, Akbeza Parağa. Aydan goşuluňuz üçin, diýen arzuwlaryňyz üçin. Bugün siz därdimi? Biz eşleňizmi? Indi biz ruhsat berseňiz we Türkmenistana jaň edip, o ýerdäki adamlardan bir kutlaly. Ine men size maslahat berýän. Hiç bir politika bölümleri. Biz häzir Köpedağ tarapynyň polisiýa bölümine jaň edildi. Şu polis işlerlerini kutlalı sebebi polis işlerleri her vakt işte. Şu gece usulünde işlep yapıyorlar. Olurun bizim vatandaşımız var ya, men canet göreyim. Eğer de olur iş yerine olsa hükman alırlar. Tukkan.
Abonentin telefonu ölçülmeli. Ya da ol aragatlaşıp bir kartının sonuna bir düşelim. Biz jaňy bilemdok entek sebäbi o zanytottur mümkin onun işleri vardır mümkin başga bir ýerde. Ine bizim bir vatandaşymyz var. Şoňa da bir jaňat göreli Türkmenistana. Biz öz vatandaşlarymyzy ýetdiren täze kutlap göreli. Türkmenistan'da eýem täze bolan soň her adam bir-birine jaň edip, nat edip alyp bilýän ýa-ni bunu almak kyndyr tek. Bolýar. Almayan bolsalar soňrak jaň edip ýene jaň etjek bol. Utlaman ýene de utlajak bol. Ýok hiç kim alama. Indi men sözi Musa berjek bolýan. Musa. Ana Nuram geldi. Tak. Nur salam aleykum. Hoş geldiňiz Türkmen Halky Dewleti kanalyna. Ine biz eýem bir sagada bolay. Bizim vatandaşlarımız, 1 saat 30 minut bizim vatandaşlarımız mutlak gelýär. Türkmenistan'ın içinde eýem täzelik adammasy. Siz öz arzuwlaryňyzy we diýjek pikirlerinizi aýdyp bilýärsiňiz. Nuri, söz sizden aýdyň. Salam ey vatandaşlar, iyileşler, ýaşamysyňyz, saglyklymysyňyz, otyrmysyňyz. Hawa Türkmenistan eýem habar saat boldy. 2022-nji ýyla gadam maksy. Hawa bizden tak ýene 3 saat wagt bar. Şeýlemi? Biz Şwesiýa döwletinde Ýewropa wagty bilen ýyleşlerimize täze ýyllaryny gyzgyn gutlaýan Allajan gülüşdik, değiştik, oýun edişdik, ýer gelende ağladyk ýöne. Geçen 2021-nji ýylam geçirdik şeýdip. Görjegimiz gowy bolsun ýyleşler. Elbette bizim Türkmenistanymyzyň häzirki salan günü bizi birazjyk kynandyrsa da şonu da biz hem adam, biz hem döwre ora ýaşamaly bolýas. Durmuş dowam edýär. Sağ olsun Akgöl Sapara, Goşky Edebiýat, bu zatlardan biri daşdyrman ýatlap. Ýa-ni nirde bolsam Türkmenistan ýatlaýas, Türkmenistan kanallaryna görýäs. O gülküli, şatlykly günlerimiz ýatlaýas, oturup aramyzda ýyleşler bilen. Ýalňyzlyk diýe Hudaýa ýaşadyr. Şu wagt bir giden men ýalňyz geçip gören ýyleşmemiz bar. Daşary ýurtlarda. İnşallah 2022-de ýaňy ýyly 2021-den 20-ka geçende gutaror diýip umyt edýän. Hawa, bir hili siýasat görüň etmelerli diňiz murada boly mene näme gülejek? Bilemok bir hili durmuşmy siýasat bolaýdyr bara. Ne çoğun ýörýte siýasat ýok. Hawa, siýasat ýok diýdiň onu elimden bar adamy elimden alýar bolduňyz. Mene näme gülejek? Bilemok. Boş diýdim. Boş gülejek. Gıdıklı vakalar, anekdot. Anekdot. Baştan geçen gıdıklı vakalar. Dubai'de boldunuz, Türkiye'de boldunuz, köp döwletlerde boldunuz. Görüňlerin gıdıklı vakalardan. Biziň anekdotlarymyzdan murada ýene siýasaty değişler biziňki. Onu näme etsek? Siýasat halkymda bir dinç bereli. Näme? Geçäýär ýaşuly bilen diýe öňe bir türme gelipdir diýe ministriň bolyn. Bilem şonu ýaly geçäýär ýaşuly bilen şu wagtda da daşary ýurda geldik agam näme etdiňizi bilem ba. İdimde var ülke idimde da barjak bolyn. İlleşler näme diýin? Gülüşmek, değişmek her wagt ömürden. Inim. Aýdyň.
Akla separa. Yani men bir tane şu eğer ruhsat bolsa men her el güp adıma düş. Aydın. Facebook kesiliyor. Akla separa. Facebook olup sesim kesiliyor mi? Şunu kesiliyor. Var ya mı? Şuat güp yani ka. Yanımda var sesim eşitliği. İnternet öyle yani. İndi geliyor. İndi geliyor. Aydı verin indi geliyor. Ne kadar aytsam eşitler mi? Eşitliyor aydı. Indi yazılan maşin ökölşü sensörcük şol gülkünç adaylar yatta kavat sosyallerde yazılarda ya yazılara bir başladılar. Go ya zatlı fronta yazılara da onun sensörcük öğrenecek olup günleri bol geçen vakalar gatı gülkünçtü de indi bir gedek şu pettim alsam deyip bir yazımız vardı yaşlı adam. Onun şol yankı ya da çağrımatal hava, çağrımatal zay cennette ortun gatı go yazdı, gatı go yaşlı bir paykatlı şeyle. Onun bana julu verdiler. Julu verdiler welin onun bari over 2 ayın içinde jultu yankı avariya oldu da. Onun niyem oldu deyip soranlarına şeyle gururun ver yani nemeler bolondadı. Ol çarmatal nime diýen ekenne maşin sürönne şol nime aynadan görüp bilen o keni. Şo görkezýän şo bakaboy ayna diýilýär kapdallakay. Şo ayna seredip ölçäp bilen o kenne ýygynyň gelýän maşin nähili sowuljokmy, näetmeli, aradaşlygy, distansa nähili taklamaly. Şoň üçin bir ýetginjek ogluny, bir 10-12 ýaşly ogluny şol kapdalyna oturdup şondan sorýan eken. Oğlum seret iyiden maşin gelýärmi ya motor gelýärmi ya plandat gelýärmi diýip şoň ýaly. Onuň ol oğlancygam aýdýan eken çaraga da şoň aýdyşyny görä maşin sürýän eken. Onuň bir gedek öýden çykjak bolýarlardan götünäp maşinni. Çykjak bolýarlar bolýan ýanky çaraga aýdýamsyna ýannak oğluny. Oğlum bir seret maşin gelýärmi diýipdir-de. Onuň oğlum ýok kaka maşin gelenok diýipdir. Oğlum İde götünne ýa-da geliýe geden bir jalkyladyp bir motosikl urýar da maşina. Onuň oğluna gaýgyrýarmysyna sen o men soradym sen näme üçin aýtmadyň men maşin gelýärmi diýip soradym diýip. Onu oğlanjy gaýdýar. Kaka sen maşin gelýärmi diýdiň bu maşin näl bu motora diýdi. Şoň aradip ana awariýa boldy. Onuň bilýän tiňiz Hydyr Derýa diýip bizim klasik yazımı var. Ona yolu verdiler. Onun yankı öğrenenden son juluny sürüp gidýär welin bir ýerde şäheriň daşynda, Aşgabatyň daşynda bir ýatýar da be. Juluny. O ýatyp welin ni eýdik görýär, ýyl kapodyna çyk görýär diýe muny elle görýär. Onok bir dörjelen Hiron kömek sor. Onun bir ýaş olan gelýär, bir türkmen olan ondan gelýär edin görüşdirýär diýer, Robert adyny tapýar da bir ýer jagynda bir bilmem bir kemçiligi bar eken. Helsezik öýdi. Näme? Onu tanama kim? Sesini düzülüyor. Sesini düzülüyor mu arasında? Tamam. Kimede düzülüyor mu? Ama. Bir. Hemşin beyle oluyor. Onun yankı kıdrağa da minük gidivermeliler maşine. Minük gidivermeli olun. Yok ay olmasa şeyler tutoyun herhalde. Geçtirmez mi? Yani şeyle tutsam ne ayıl olur? Bunu. İnternetten öyle yani nimeden ne internetten. Onun işleyem gowy. İşliýär ýetip gidýär ka wagt. Aýdynmy? Tertende de bizde neme der?
şuat diýdi gar ýatyr bu da şoň şünki şondan. Onun kinni maşyn gidivermellerini oňurup ben soň bolýar. Indi şo maşynyň bir näme közek bolýar öýdün. Neme diýärsinne? Ol näme kemçiligi eken maşynyň diýipdir-de. Onun ol olanam yüzüne seyredipdir-de hadyr derýän. Ay diýipdir ýaşyl şuňa diňe bir şopur kemçiligi bar eken diýipdir. Bir şopur gerek eken şu maşyna diýipdir. Hawa, doğru. Şolar ýalylar başlarından geçýär. Başga da kän şol nämeňem nowatlygyňam şo ilki maşyna öwrenjek bolany başlanatlar bar beýlek nemeleňem. Gawatna gelse ses goýan waty ýana berer. Bolýar. Nuri, biz siz sözüňizi böldük. Diňýäs Nuri. Ya bir goşga aýtyp beriň, ya bir aýdymdyga aýtyp beriň, ya da bir waka aýtyp beriň. Gyzykly waka. Nur bizi eşitýäňizmi? Salam, vatandaşlar, gowum ýadaýlaňyz, oňatmasaňyz. Eşitýärmi sesim gowmy, döwlenokmy? Eşitýär. Ha. Ay näme bolsun Murad aga, biziň durmuşymyzyň öýde gülkünç. Yani alyňda men kanalyma serediň bar gülkülü şo taýda ýatyr diýsem bolýar, olun durmuşymyz. Ýok, gülkü komediýa bolup görüşmüzün ha. Durmuşda kösenýän nemelerimiz kän gülün ýerlemeden bar arasynda. Elbette doğru maçtan goşka bilecekkä bolun bir aramızdaky bolan hadisalardan, zatlardan bir ýatlaşaýmasak ýerleşdirmez bilen. Ýatly. Inni geçen ýyl Dubaý'a geldim men. Elbette bu wakalaryň täbi 2020-nji ýylyň fevralynda Dubaý'a çykamdan soň barynjy aeroportdan düşdük. Elbette Dubaýda da biziň türkmen oglanlarymyz taksiçilik edýär. Ýani aeroportda gelip düşýän bolun türkmen oglanlar. Oňa menem gelen wagtym gen gördüm. Biri aýagyna şypyk formalca geldi de "Ey agam nira gitmeli" diýip. Vay diýdim. Umarım taksistlarına diýdim, diýnik gaýtdym kam diýdim, bäriňe alyp turay bolar diýdim. Nira bar, nira gitmelen bolsaň diýdim. Aýtdy bolama. Biziň türkmenlerimiň barmadyk ýeri ýok. O nira barsaň öňde elini taksylyja. Agam nira barma, nira gitmeli. Nirini bilýän, ay nirini sen bilýän, ba inim diýdi 10 ýyl ýaş taýdadyr diýip. Aha türkmenlerimiň tuwalama nira barsaň öňümizden çykyşyp garşylaşyp, awa bir tarapdan am erbet tarapy bar, ýurtdan yani rejimden gaçyp ýa-da şo taýdan iş tapman gaýdan adamlaryň bir tarapdan seredýän bolun gowy tarapam bar, am nira barsaň türkmen awa. Ona doğru. Warşawada ine eýýän bir ýer bar. Şweýçada barın ýerinde badyrym. Ine Şweýçada akbazara bar. Başga Ayni dünýäň her günjogyny bar. Yekece ýetmeýän zat ba illeşler. Hemmäňize maslahat berýän. Dünýäniň her günjogyny türkmen bar eken. Yekece ýetmeýän zat ba olamara şu YouTube'a da çykyp bir tanalmak galýa-da. Bir tanal bilsen bolýan soň öňden özler çykyp tanap alaýarlar seni. O wagtlar bir tananokdylar. Çykamda okdyk inni nira barsak. Oho inim senmi agam senmi diýip kabul etjek. Garşylajak türkmenlerimiz bardyr. Şoň üçin tanajak bolun, ekranlara çykjak bolun, ondan bir zatdan çekinmeň. Ýani ay utanor, çekinerin, ay ýalňyş görler. Çünkü maskaraçylykda zatda öňüni çekip gören biri ba, eline baýda götürüp öňden ulgap gidip barýan biri ba. Onun öňe hiç ýeňizem geçilmeýän, gat arkaýyn bolun. Onu öňe hiç ýeňizem geçilmeýän. Baýda gonu çünkü Atapşykda da hem ýerde birinji. Hem ýerde ba, onuň geçilmeýän. Biňiz tawna düşen çempion. Oşkom ýazyp otyr tuwalma tak irem ol ýa-da jamol
O biologam o şoň üçin onu onun arkayn bolun. Ediberin göreşiňizi. Yani ekrana çıkıp bir tan almaktan çekinmän. Çünkü yani İngolmanna şow edipede gidip baryan bir ba. Takşto sizden hiç kim näme üçin beýle diýdik, näme üçin beýle gurladyk diýip sizden hiç gaňarganjak ýokdur. Arkayn bolun. O edipen sizden alyp bilmeýärler. Öňde gidip barýar bolum hemme adyň merdowly. Ýa-da bir goşuk ýazypdyr. O Jan Watanım Türkmenistan diýip. O dinledim, gözlerimden ýaş akdy, tuğulumy, gaty o goşuk ýazypdyr. Diýdim artistlikde ýaman gowy nemede ýörýär, dörjülük işinden adyna. Kim ýazyp berýärine bilemok ýöne aýdanna zat edenne agladyň melek ha. O tuğulumy kitaplarda aýyn bar, inni Türkmenistandaky illeşdirmeleri diýe haýbyr inni bir ýazmaýyl teýdir diýýärmişler molumlar zatlar. Çünkü bir giden kitap satyn almaly, bir giden pul sowmaly. O inni bir ýazmaýyl teýdir diýip aly diýýärmişler. Köpse şeýle diýe, satyn alyp ýadadyk, şunu daşyrýardy. Ýani daşyrýarlaryň bir okar ýaly iýben gaýga edip çorun bu satyn alsyn diýip. Aha. Men bir anekdot aýdaýyn. Şu Türkmenistanda ýaşaýan bir gülkünç anekdot barda. Ine bir adam ýanky giýjak alyp poýda minýärdi. Poýdan ýörekdir, mara tarap. Bu adam otyr poýda ine aşakda ikinji polkada geçip otyr bolýan. Ýokurdan aşaklygyna ýaş olanlar bar ýanyken. Şoladan bir soraýyn, näme ýazylar, nire barýarlar da diýip bir ýoluşlaryna, wagonna. Sorýa, "Salamu aleykum, we aleykum assalam. Nire barýarlar olanlar?" Ay bize daşuwda barýar. Adym näme? Adym Meret Tuğulma. Daşuwda sen Marius'un Maryam ýa ýok, men häzir Krasnovodska bar, o ýerden onsoň awtobusy daşuwda çyk diýdi. Be, sen Krasnovodska barýan diýsene, hawa Krasnovodska barýan. Be, menen Mara barýan diýdi. Soňra da şey diýär, tehnikanyň ösüşnäy. Birinji ýa da näme Krasnovodska barýar, ikinji ýa da Mara barýan diýdi. Şo ýaly giýjagalyny düşünmän, ýani biziň watandaşymyz gatsada bolansoň şu ýalňyşlary tehnikanyň problemalaryna goýýar. Şu ýaly Türkmenistanyň gatly bellek geçdiň ýalňyja iň gahrymany şu kunna iň öňe giden adamy hemme zatlarda biz o zatlarda muny olup bilmeýäs. Dogrudan at çapym, arsitektor bolum, goşuk ýazyp, aýdyp, tans edip, Türkmenistan çöktürüp, yıkıp, bu ýaly adam intek Türkmenistan halkynyň içinde döräp, ul olup, şuraya gahrman görünýär dogrudan. Şoň üçin hormatly watandaşlar nugur gat dogry diýdi. Hiç zatdan utanmaň. Ine biz Türkmenistandan çykypdyk bolýan, şoň bir gowy tarapanmadyr. Ine baran ýerinde dogrudan türkmenler inni görünüp başlady. Ön gillenip ýatan bolsa, ine azajyk döwüşlerini açyp ýanky görünüp başladylar. Bu gowy zadyň alamaty. Polşa geldi bir ýatyr da, Polşa geldim bolýar. Polşa geldim, ştapar Polşa gelemde aýny pulumdan ýagdaýlarak da, inni sponsor diýerler, sponsoruň we halkyň pulunu alyň diýerler, bolýan inni öz pulumuz özümiz diýerse. Yani Murat Kurban'da pul töleýär diýär, on Murat agaçy diýär, hiç töläýmediňiz diýip biziň pulumyzy. Uly il diýär, olyn wara. Hemen pulumuz. Ay näbir uly il pul alýan Murat agadan, Murat Kurban size pul töleýär diýär, onu diýär, göräýmedik diýär şo puly. Bir gedegem. Ay ýagdaýymyz bolmansoň bilen bir pulumyzy örärak bir gastinsa ýerleşdikden soň. Geçenki sapar gelemde Polşada girdim yattım bir komnatda bir 3-4 adamma yatıp turdum molun seyrettim onu yine bir yatır. Oho seyrettim bir yüzde var şuna var Türkmen'e meňleşdi soruşdum adam salam telik gir bilen. İlki orçulaşdyk men bilmeýän soň ýerlerini. Nirden nitem Türkmen tan nimeýän ki. Be. Nirdinden Lewapdan bay tuwalama. Nira olan Türkmen'e ken aýdydım men şonu da ýene bir tapar göz getirdim. Yani niresinin bir Polşasynyň bir gastinsasyna ýene bir Türkmen bilen gawatlaşyp bilýän de
Yani ondan soraşdym, nerden geldin, nädik geldin? Ay ilki Germaniýa geldim, Germaniýadan Polşa geldim. Ay o taýda da işledim. Bu taýda da işledim. Ay o taýda iki hepde işlen pul mal bilmedim. Bu taýda birine pul verdim, sokullum. Ay şeýtdim, beýtdim. Ay tuğuluma diýdim, ýazsaňa diýdim, kitabym boljak, sen historiýaň diýdim. Ay ho agam diýe, şu taýda da biz türkmenler biri-birimiz bilen gollap bermek ýerine biri-birimiz şeýdişip görüşip. Görüşüňiz ýaly ýyleşler. Hemmämiziň yani biziň durmuşymyz da biziňki bolun, biziňkiden beter şu iyleşsemiziň başyndan geçýän durmuş ullokan kitapda murada. Ullokan kitap. Soň çıkarlar belki aklsa para netip bolsa kitaplaşdyryp bad edip şu türkmeniň başyndan geçirenleri daşa rutdaky iyleşsemiziňkini bir kitap edip çıkarsalar men pikirimçe alyjy gat köp bolarmy? Çünkü hakikatdan hem biziň her bir türkmenimiziň şu wagt başyndan drama geçipdirda, drama da başyndan geçýänleri bir gynançly waka, gynançly nimeler. Elbette biz şahatlandyrmaga çalışýas bolun, illeşsemiziň aladasy derdi köprak. İnşallah bu günlerim geçer diýip umid edýäs. Ýylam geçip dura. Pikir edip görüň watandaşlar, ýöne 2021-nji ýyl bolsa nähili borday? Ýöne 2021 ütgän ok. Şo 2021-de geçip görsek. Yaman içesin çolardy şeýlem. Şoňa ýylam çalışyp dursa gowy, prezident hem çalışyp dursa gowy, adamlar hem şo täzelenip dursa gowy. Şoň üçin inşallah 2022-de de çalışylsyn şu zatlar. Ýüregimde düşýär tapdym. Hanan numrada. Anekdot vermekçi, kitap dediğiniz, näme şahir dediğiniz, mümkün mü açsam bolammy? Aydın. Musa size söz vermedik. Aydın, vaktiniz geldi. Assalamu aleykum vatandaşlar, yine bir hemmeňize. Türkmenistan'da bir Türkmen kitap yazýardy. Onun halkara yazıcısını adını alacak öyle. Ondan da şehirde çık yazar diye. Yine men her yılda 10 kitap çıkarýan, yine son kitap yazdım. Men halkara yazıcı deyip ad berin deyip dalaşlar olýardy. Onun jurnalistler, beýlekler sorap başlaýar. Bu son kitabın näme hakda? Bu ýaly 10 kitap çıkarýan bolsaň ýylda diye. Bu kitap Türkmen gahryman hakynda diye. Onun näme bilen başlanýar bu kitap diye soraýarlardy. Bu Türkmen gahrymany gitarasyny goýup at çapyşygy üçin atyna minýärdi. Bolä onda kitabın sonuny demle oktarýardy. Bu näme Türkmen gahryman atdan ikilýär tellehana etende diye. Ay bolä ortasynda näme yazykly diýärdi, soraýardy. Ortasynda dıgdık. Düşündüňizmi? Dıgdık. Sesiňiz gelip Murada. Mikrofonunuzu açık Murada. Başlan. Men Türkmenistan'dan ýene habarlar okap beren size. Yine täze prezident arkayn gezip bilmedi ýaly. Gorkuzanyň diýip ýaş olanlar çıkıp petarda ýalypdylar. Hem ýerde. Polisiýa ılgatdylar şu çok bolup. Bular gizlenip ýalypmışlar. Hemmeti bildirmän. Täze garşylyk diýerler. Halktan ýazýarlar. Hiç kim eltilmedi. Diňe öňden repetisiýa geçirilen raýatlar eltildi. Başga halky eltirmedi. Haram buly. Öýdem ejesiniň gujogundan, öýünden halky utlady. Ýolka hiç gyzyk bolmady. Gurnalan bolan soň hiç kimim beğenmedi. Şeýle ine mesajlar gelýär Türkmenistandan. Men sözüňizi böldüm. Musa başlasın. Aýdyn. Söýsüzden. Yo Brada bu gurnalan spektakl öň seret rak keselýärler. Öňler şäher kiçirak spektakllar gurnalýardy. Öňler yani misal üçin kameraň baran ýeri gurnalýan bolsa, inni tutuş durmuşmy spektakl boldy. Tutuş durmuşmy spektakl. Ene görsüňiz ýalam, ýol kana menen soňunda spektakl bolyp tapdyr. Ana bizim durmuşumuz yani gelecekte yılgırın diýse yılgırıp ağlan diýse ağlap yani şu zatlarym spektakl uğurlup öňünde ýyl şarşyp gadet belkem işimiz ýaly
Demirgazyk Koreýadan tapawdymyz galmaz. Çünkü ýalňyş masam Demirgazyk Koreýada da artık maç gülmeklik gadagan öýden bar. Artık maç ağlamak, gülmek. Masal üçin şonun kakasynyň ölen günü gülmeklik, toý etmeklik, bawa şadýan bolmaklyk gadagan edilipdir. Yani birin kim şoňa tarap barýar. Doğru. Doğru. Ölenlerini ölüsünü jaýlamagam gadagan edildi. 11 günnäp şu Demirgazyk Koreýada hatta biri ölse de häzir şonu jaýlamak bolanok, şol täşe 11 günlük ýaz geçip gutorýança. Şolar ýaly aýlygança ýagdaý. Gyndan tagam Türkmenistanam şu tarafa bar ýa-da, ýa baryp ýetdim ol bar ýa diýip bir gat uzagam däl aralary. Ýöne diýseňizden men bir zat bellek keşek bolýan, terdim. Ine men Fransadan, Akılda para Nuri Şweýçardan, Musa Amerikadan, ol watandaşlarıma Timur Serker'de ine Russiýadan, ýene bir mehmanymyz bar bilemok niden geldi, ine häzir ses berer. Ine olan bir ýerlerden. Diýjek bolýan zadym hemme ýerde türkmen bolup, biz öz agraýymyzy saklap, özümüz ýanky birimiziň gatnaşyp agyr gurnap barýar, gününden güýçlenýär. İçinde bolsa ýanky özgeçler ters tarapy gidýär. Gynansak da. Ine şul daşynnaky gurulun agyr näme bolsa da içinem döler pikir edýär. Näme pikir edýär? Yokman. Men şoňa anýan. Men ýalňyş şol üçin aýdyp berdim. Bu ýaly agyr bolanokda daşynna. Näme agyr gitdi häzir? Baran ýerinde inni öňkü türkmenlerden gaçýan bolsa, inni gaýtyp duşup gürleşýär. Howa seňe ulaşanok ýöne gürleşýär. Näme bolsa da näme açylanýar? Ine maňa köp jaň edip men ine näme aýdýan işine ine düşündürýär, daha diýär, gepleşýär, daha diýär. Käbir ýerde olar dogdan argumentler güýçli. Ýöne käbir ýerde olar ýalňyş ýaly, onu düşündirmeli bolýar. Diýjek bolýan zadym höwesleri bar. Inni pul höwesen hakyky watanç höwesine ýa geçip başladylar. Şol bir gowdadyň alamaty. Sebäbi men şu ýerden Amerika bilen gürleşdim. Bir janyan waýja. Murada 35 adam geldi öýüme şu ýa. Näme tankasy öküdýär. Ýürüýte Türkmenistanly tapdyr. Ýa-ni ýürüýte ot ýakmana bir gural bar. O diýär şu 35 adamdan bir adam meni gollap çykdy galan namak diýip söýýär. Menim düşündirýän. Serep, dostum diýär. Bu moral taýdan ýykylyş. Bu adam gymmatlygyň ters tarapyna, ýa-ni ters tarapy gelip halka ornuşy 30 ýylla diktatorlaryň bir eden işleri. Sen bir günne, bir oturuşukda bular bilen gürleşip düzetjek bolýan. Biz 3% adamy, ýa görün ýerinde 3% adama sen inanyp, ýa-ni seni gollap, sana düşünüp bilerler. Galany bir ýerine baran soň halk bolup hökümetiň programmatyny alyp şolary düşündiriş hökmünde ýürüýte propaganda, düşündiriş işleri, video, audio işlerini geçirip, bilimleri verip, ondan onları geçirirler. O mümkün değil, senin fikir edişine. Deyip, bunu yankı düşünürdüm, sen öz-özünü nime edip durma, yaralap durma, buraya meseleni hükümet meşhuruna çözmesen, o sen, men, o 5 tane YouTuber, mümkün halkını çözbilmez. O bir halk maştabı boyunca, meşhur boyunca bir ul mesele deyip düşünürdüm. Şimdi bir sözü var ha, teyade gelen adamımız var, kadam deyip. Şol oğluna verildi. Oğlun, siz dinleyiz. Bizi eşleyen mi? Sesinizi açmasanız, sesinizi yapın. Adam sesini yap adam. Sesini açança benim bir dadaydayın. Aydan. Televizyonu görüp oturuyorum ben. Bilemok illeşlerimi görýärmi? Şonu kamerasyny açayın bir mut beýleki ýüzüne. Yani hemmesen bir hili gynançly. Bir ütköşük bir öňkü ýaly şowkun şagalan ýok. Hakykatdan bowa Türkmenowa kanaly wa. Onuň bir ütköşük bir
hakikatdan bizim nememiz var, gynançlyca. Şagalanlık yok da, näme bolsa da. Ine Nurun nimeti Şweýçada internet gaçyp başlady sebäbi täze ýakynlak gelýär. Hemme bir-birine zaňaryp internet gaçyp başlady. Yok. O Şweýçada internet umman pese gaçan nädir görünýär, bilmedim. Şuna bir hili meňem sesim gelýär ýa-ni şoňa geň alyp. Internetten ýanky çykýany. Yok, bir zaň etdi. Zaň etse, şo bir zaň etse çykýan ekeniň internetten. Şo kesýän ekeniň. Menki neme? Kamerany belesine urjap golamda çykýan ekenim, efirden çykýan ekenim. Gada urjap. Kamerany belesine urjap golup efirden çykypdyrna. Yani vatandaşlar, hawa Türkmenistana girdi. Neme Amerika? Musa näme ýaman ýa galýaňyzlar ho günnüz o tany 10 kay ýetirip bolanokmy? Amerika öňde gidäjek ýaly bolýar. Amerika'dan ses gelenok, ses. İlleşsemiz, Amerika'da, Avrupa'da yaşap gören illeşsemiz, birazcık has demokrat bolup has nälik has söz azatlygynyň bolon ýerine yaşap daýyn mundan birazcık aktivlik görkezäjek ýaly bolýan. Bir hili mene zol Musa'ny görmekden ýadadym. Musa seni mene diktator bolup barýan ekranda diňe sen görünýän Amerika'da. Indi başgalaryny görkez bar ekranda. Nime Amerika'da marly olanlar ýokmu ka? Amerika'daky marly olanlar nerede siz? Maroklanmaz nerede? Men bazada gen görýän, şol umumy çykyşlarda Aşgabatda olan ýok. Yani Aşgabatda ýaşaýan, akylly ýaşaýan olana gatar. Men şolu düşünemok. Näçe şolu çykanok? Ya şolu ýanky şol biz partizanlar biz içine giren soň hereket ederdiýänlerden men düşünemok. Ya şolu daşyna köp çykmadyklarmy? Ine men dünküde bir bilen görüşdüm şeýle diýär. Men ýa prokuror anan ýa şol ýollar açyly birinji bolup böküp çykýan daşyna diýär. Ýa-dadım Halit bizan bolum diýär. Bolmasa para da ýa hemme adamma ýa-dadım diýär. Bul bir kelläňe tyrjak zatdan bolup geçen zatlary bir özüňe düşünüp bolanok diýär. Şol nimede de bizim ýanky psihbanoýaly bizim pasient bolmaly, bizim şol sahada çalmaly, bizim şo zatlar aýtmaly. Hiç çydar ýerler. Şu ýol açylygy çykjak diýip. Evet Murada. Olu açyp baklata. Bu kukurçadan ýaljak zat ýetenok Türkmenistana. Men aýdaýyn watandaşlarym şu meň diagnostikam şu, meň öz görüşüm, meň diagnostikam şu. Kukurçadan ýaljak zat ýetenok. Kukurt bara bir paçka kukurçuk, bir tanjak çöp çagaşynyň özü bir kiçijik ejizek zatdyr ol. Bir gedek çadanda ullu kan samany bedewi ýakyp bolýar da bedeni zady. Yani o bedew wady bilen o var ýa, ýöne nira var ýani belli dämi? O özü çö akidip barýar bir tarafa. Ýöne nira var ýany halk görüp otyrdy, özü bilen o. Şoň üçin bir tanjy kukurt çöp bar, şol ýaly bir ýetmeçilik bar da uçkun ýetenokda. O Leninin hem iskra dip gazet çykarşy ýaly bir de bir iskrajyk ýetenok, ýani iskra gazeti. Şoň üçin öňler gazet jurnallar bilen netçek bolýardylar, onu bizim şu edýän ekranlar görýän zatlarymyz ýöne bir tarapdan hem doğrum analiz goýmaly illeşsemde edil häzir şo oturun hakikatdan hem bizim hökümetimiz da näme etjek? Şo dälem bolsa, samsygam bolsa, o haramda da bolsa şo bizim hökümetimiz şoňa illeşsemden pasportda işi düşýär, dokumenta işi düşýär, net halkymyň işi düşýär. Şoň üçin halk gat tarapyny görkezmänjik hereket edýär häzirlikçe. Ýöne wagt gelte Murada bilem okulun şeýle bir näme boljagy meňdeşde bir näme diýilýär, ulu tupanyň öňkü sessizligi meňdeşde bizimkiler bolup. Ulu tupanyň öňkü bir sessizlik. O birini gollap näme de bolsa bir tarapdan hem bu tarafa mekdip barýan grup bar. Mogolla görýärler, amma onuň bu siyasi düşünjelere düşünmän Siriya, Liwana oňa meňdedip görenler bar. Ay oğlum Siriýadan Liwanyň ütköşki adamy ýok biziň ha bolup görüşmez. Herimiz bir ýurtda, wana watanymyzda däl. Na o 2022-nji ýyla geçdik.
geçen ýylam ýaşardy ular bilen dile edip zat edip 2021'e giripdik. Ha 2020'ye geçip barýar. Ya bu zatlar yok mani suratda soňa gelämeli. Yok mani suratda çünkü wagt iň gowy çözgütdir. Wagtyň geçmegi bilen nesip bolsa şu ýyl täzelenşem soňra mene gowy berýän şu tarapdan. Bir hili 2020'de bir zat bolaýsa diýip gene. Şu könen göremden täzelense kim görem? Men şuň bir bilen güleşdim. Marlowlan Türkiýede şeýle diýär. Murada inanmarsyň diýär, adamlar galp gidip otyr. Yine ağda çıkardı. Şu kaloşlardan bir yetişmeye kaçmak için diye. Ona diyorum ya. Kaloşlar. Böyle diyeceğim. Yine bana düşündüğü şu. Adamlar kalp var ya diye saklap bulamak yani. Şu kaçar görürsün diye Murada. Benim bir de işleyer son uğruna kaç gidip öz vazifelerini koyup halkan dolandırıp halkan hakiki ayağa kalıp yani Türkmenistan'ı demokratik yoluna, Türkmenistan'ı adalet yoluna uğradı deyip umudumuz var idi. Vatandaşlar, men bir haýyşdym ma. Bir de 2 saatdan beri efirde. Bizim maşgala boşluğumuz var. Yine Avrupada yine nezip bolsa 1 saat 20 minutdan täze başlaýan. Şaşlyň oldu biz neme dip dur. Menem şaşlyk etmeli maşgalama. Boýnaldım. Sizin hem boşluğumuz vardı. Yine akılda paravan Nurin boşlar vardır. Inni efirmada jemläýeli gysgaça her kim bir minutlyk öz arzuwlaryny, öz niýetlerini halkymyza aýtsa, politika gerekkä. Şunuň bilen efirmada utoralım. Näme görýär? Bolar. Boş olacak diye. Öyle para. Bol. Akılda para. Sizden başladı. Men bir goni şahirlerde men okuyanla özümden bir ruhsat olsa bir goşyny okap bereň. Elbette bu taýda hiç siýasat ýok diňe suýgy lirikasy. Ak derek. Maňa senden näme gerek? Serwrowan eýit ak derek. Şuwlasymy gara gözlüň, zülpüňmi şemala söýülen ak alkymyň gijesimi? Ya da bagtyň bijesimi? Maňa senden näme gerek? Ey sen ýöräp ýören derek, dodoklaryň pissesimi? Gara saçlaň destesimi? Inçe bilmi ýaşyryn dil. Men bilemok, sen özüň bil. Gyýz köýnekli ey ak derek, her ädimde batýan oýo, maňa senden näme gerek? Näme? Şermi ýa-da haya? Gözleriňde gözüm gally, yüreklerim dilim, gursawym gussadan nolly, sen zerarly ey men gülüm. Ah bu sözler niçik köne, şoň üçin galmandyr many, şatlygymy ekitdiň ýöne, rowa gör maňa gussaňy. Sen ekitdiň ýok gumany, hany daglaryň dumany. Yalvar şatlygymy ekitdiň ýöne, rowa gör maňa gussaňy. Sen ekitdiň ýok gumany, hany daglaryň dumany. Yalvarýaryn misli haka, alan meniň ygtyýarym, ay kümüşdi güngül ýaka. Sen olar näetdiň ýarym? Neçün seni temetdiň gün ýaly? Ah sen ýönekey derek däl, gaýdyp ber meniň dünýämi. Maňa başga zat gerek däl. Ine men özümden bir goşgyny okap berdim. Inni mümkin bolsa iki söz täze ýylyňyz gutly bolsun gadyrly ýyleşler, düşümli ýyl bolsun, bagtly, saglykly ýyl bolsun. Galan da adam elbetde adamlaryň öz gujur gaýratyna bagly türkmenler özüni bir millet, bir halk hökmüne doýup, bir-birine ananyp hereket etmeli. Bagta şeý dip ýetilýär. Bagta bir-birden ýetilen ok. Bütün yurt hakkında, bütün halk millet hakkında gurrun gidenine köpçülük bolup öz hak hukukyny goramany oňarmaly. Inenni Nurin täze geldi Şwetsya, basym biýim görür şol atlary. Şeýle seredende Şwetsiyada adamlar goltuklaşyp beren ýok daştaýda. Ýöne şu umumy halkyň hak hukukyna gerek gelenine hemmesi birleşýär. Arýaly, üýşýärler, çarty urukdan. Emma soň ýene de
mesele çözülen soň her kimin öz durmuşy we ýaşaýyşy we muradyň aýdyşy ýaly her kimin öz maşgalaty we öz maşgalatynyň sagalarynyň öňünde, aýalynyň öňünde öz borjy we ýene de parahat ýaşaşyp ýörler. Ýöne hasanna ýene de egerde bir siýasatçy ýa-da bir hökümetiň bir täze bir hökümet ýa-da döwlet başyna gelen olar halkyň hakkyny ýejek bolsa hemme şewetler huwa galýa edil arýaly. Ýazmalysy ýazýa, köçe çykmalysy köçe çykýa. Şeýdip halk mudama öz hakkyny ýigderlik goraýa. Bizim hem halkymyz inni garaşly döwletde ýaşaýar, şoň üçin hem şu öz hakkyny şeýdip üýşüp almany öwrenmeli. Ana men etsek arzuwum şol. Täze ýylda belki bizim hem halkymyz şu derejäge galar. Allah ýarňyz bolsun. Sağ olun. Köp sağ olun. Nurbay, Nurakka senem bir aýat aýtsaň, bizim watandaşlarymyza öz arzuwlaryny ýetirdiň. Ey vatandaşlar, hawa Gülýäli ýurdumyz bar, o arada söz ýok. Tuğlama günü var, iň esasda ha ben Şweýçe geldim. Saat 9-da da garanky, 4-de de garanky. Ýa ýurdumyz gadryny bileliň vatandaşlar. Häzir netip bolsa şu wagt bizde 10 bolup gelýär. Ýene 2 sagatdan girýäs. Netip bolsa şäherä çykýam, efir açsak, şäherde geçirjek birazjyk. Hemmemize ýagy gelecek arzu edýän görjegimiz gowy bolsun. Esasy çağlarymyzyň inniki gelýän ýaş nesliniň geljegi görjegi gowy bolsun. Bir ýene 40 ýaşadyk bolun Türkmenistan bizi bir garratdy bolun. Men özümi 70 ýaşan ýaly duýýan. 70 ýaşa ýeten ýaly duýýan. Şoň üçin inniki ýaşsamyz garramasyn esasy. Sen garrama ene janyp goşgyny ýaşsamyz düzämeli boldy. Siz garramaň ýaşlarymyz diýip. Görjeklerimiz gowy bolsun 2022-nji ýylda bir başymyz 2 bolsun, 2 başymyz 4 bolsun, 4 baş 6 bolsun. Durşuna ikilik 2-den köp bolsun. Türkmen halky ozalam azal gidip barya 3 milyona ýetdi diýe, 2 milyon 700 diýe gitdi azal ýa. Azal malyň watandaşlar köpeleliň. Köpelme üçin hem şu aladalar edilýär. Esasy nesip bolsa 2022-nji ýylda maksat arzuwlaryňyza ýetiň, bizem ýeteliň, hemmemiz bile ýeteliň, diňe bizler hemmemiz bilelikde ýeteliň. Arzuwlar hasyl bolsun muradaga, akbolsa paraga, ýene beýleki aktivistlerimiz, adam hukuklaryny gözleýän oglanlarymyz, gyzlarymyz hemmenize Allah ýalkasyn eden işleňizden sag bolun, minnetdar. Anony saglyk bolsun. Prezident ýaly şeýle deme berýär. Saglyk bolsun. Aýdanyň gelsin. Aýdanyň gelsin. Halka da içinde bir de Algıda para Nuri Tanrıyakasın Musa, Tontiş, Timur Serker'de, Piotr, Liberty hemme gelenlere köp Tanrıyakasın biz hemmeler çağırdık. Allah muradana Narjan apa, Muhammed Duyucu, orada girilmedi teknik ýagdaýlardan ýöne biz hemmeler çağırdık. Hormatly vatandaşlar, ine şunun bilen biz täze bayram çykyşymyzy guturup gelýär. Türkmenistanyna eýýän bizim halkymyz täze gadam atdy. Täze biz hemme Türkmenistanlara diňe jan tarap. Birinji bilen, ikinji bilen baxt durmuş, öz maşgalaryna gowuşup ýetirýärli. Öz baxtly durmuşyny eline alar ýaly we öz haklaryny gorar ýaly. Elimizden geleni etdik, edersem sizin üçin biz işleýär. Bizim başga bir aladamyz ýok, sizden başga. Şoň üçin käwagt biz gatrak gurulýar, käwagt ýumşakrak gurulýar. Ýöne biz ýolumyzdan gyra gidemdik. Biz halkymyza kömek etmek üçin ýola çykdyk, kömek eder elimizden gelinçe. Biz hökman ýeňer. Eýýem biz ýeň gutuldyk Berdimuhamedow Türkmenistanyň daşyna. Serin Nuri onu Türkiye'de çüylak gaýtdy. Akbel Zapara onu Şweýçede maskarasyny berdi. Men onu Fransa gelmedi ýaly etdim. Beýleki Warşawada, beýlekler Amerikada Berdimuhamedow guturdy. Diňe Türkmenistanyň içinde halkdan gaçyp galmak galdy. Olum gaçyp ýör. Şoň üçin hormatly watandaşlar, şunun bilen biz efirimizi guturýar. Bizi diňläp, ýazarlap, komment ýazyp, maslahat berýänlere köp taňryp gatyn. Türkmen halky DBT kanalyna ýazylyň, şo ýerde hemme täzelikleri birinji bolup eşitdiňiz. Sag bolun köp.
şul efire gelen mihmanlara da köp taňry ýakadym. Hemmäňizi täze bayram bilen gutlaýan, täze planlaryňyz üstünlikli bolsun. Ağzı birce, maşgalaňyz bilen saçaklaryňyz dökülip berikediňiz diňe artyp dursun. Sag bolun. Sag bolun. Sağlıkda görüşelim. Täze ýylla gutly bolsun. Sag bolun. Sag bolun. Oğlum, men Türkmençäni açyk ulaşdyrdyk, näden?